Assalamu alaykum lan. Komutanım. Murad assalamu alaykum. O ne lan? Komutanım. Yaxşı. Aman Xudoga şükür. Doğru. Men Nasıl hazır var ya? müşterili va 5 minutdan hazır aşağı ketme. Katıl. Beni yani şu yemeğini bileyim mi? Paylaşayım da. Efiri. Her gedek yankı birin aktivistlerimiz diye. Yokman birin onun paylaşımı diye onun her yardım çıkıyor. Efir paylaşım vatandaşlar şun biz varam. Molimlerin tematını devam eder. Şunun için efir paylaşım hürmetli vatandaşlar. Vatandaşlar aranızda muallim, direktör şkol, yani muallim kömekçisi ya da mektepte okuyup yaran ya üniversitede okuyup yaran okuçu olsa, student olsa, yarın aşağıda menleyip biz şu vardı grubu ders katı vacip mesele ya yine birinci tavır yetkiliye şu yerde bir topar problemler var biz şunu yani maslahatlaşıp şunu teyade bir nime edip olur mu kadip sen ne diyorsun? Şunu maslahatlaşak. Bana da mesela men prezident bolsam, bana da atam arkadağım diyecek mi? Diyecekler borur mu? Borur. Türkmen halkına 34 yılla yallaklık öňe çıkıp häzir hüküm sürýär. Biz yallaklygy duruzmaly. Onun için biz Cinayet Kodeksy üýtgetmeli. Yallaklygy 5 ýyldan 10 ýyl şeldi. Biz hökman turata cinayete çağırmaly. Sebäbi şeýdip biz duruzmasak bu kanun ýoly. Başka yol yok. Ondan biz moral taýdanam şonu bilen işler dini gahrymanlyk hereketler bellenip geçiler yönü normal prezident jogapkärçiligi işini yerine ýetirse onu aýdyp ýörmek gerek. Onun işi şol. Mysal üçin bir santexnik öňel kranyny oňup gidýär. Borç şol. Ya bir guruluşçu bir iş edýär, şoň borçy prezident möýle işini yerlik betse, onun borcu ondan daşary onu öwüp näme gerek? Biz şonu öwüp yallaklap, yani avantaj gözläp, yani özümizde bir zat gözläp ýörenimiz beýleklerin öňünü biz yallaklap, olaryň haklaryny ýýýär, bilýärmi? Şu zatlar gerek. Yallaklar boýunça we muallimler boýunça şunu gurun eder. Kimde egerde pikir bolsa aýdym. Ine efirde artoğrun eger goşuklaryň bolsa aýdaýyn. Ýolly bolsaň onda men gurlaýyn, soň gelen soň ýolly duran gurlaýarsyň. Men ýolly bir efir aşak bolum bolýan, meni ýa-ni bir sutka näme goýdurar? Bir sutka gadançylyk goýdurar. Men hazır bir boş şoýun Murad aga siz arkaý näme döwüň efir dowam ediyorum. Bola. Tak, hani men sorumuza jogap bereyim, ondan şu tema başlaýly. Hemen salamu aleyküm. Aleykümselam, selamun aleyküm Murada. Armanda tamam. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Şu yallaklar boýunça şu temany galdyrýar. Bir aýdym öz pikiriňi diýip. Aleykümselam. Bu yallaklaryň soňuna ýetip bolmaz. Bu yallaklaryň diniň hem öňüne geçipdir. Dini pirnimad eden oklar ýöne yallaklygy pirnimad etýärler. Mirik barsaň yallaklyk özüň gowulýansyň. Üniversite patat ýer bolsa da bir organ işinde işleýäniň biri ýok bolsa, o da ejen invalidam bolsa öýünden näme bu kislorod balon nätanam bolsa şonu taşlap patatyna giderýär. Normal bir watandaş bolsa ýüzüne seretme. Şonlar yallaklyk bilen zatlar biziň dinimiziň öňüne geçipdir. Şonlar bigaýrat, ikiyüzli, namart, gorkak, karoç diýjek sözüm agam. Bizim erkeklerimizde erkeklik nişanı galmanır, dine erkeklik nişanı gösterirler. Bana men ağam diyeceklerim.
Ine şu arasında hemme kişi Geroy ağam, Van Damme hemme zat ýöne öz hakkına soramaly yer gelenne nähili onu aýtmak gerekke hemme kişi bilýän zat ağam. So öz hakkını sorandan bir gyrada bukurup oturan o oraya sen başla sana näme bolýanyny göreli goguluk bolsa goşulur bolmasa da kaçıp gider diýer. Doğru. Sen başla, eğer ussun yanına var bayramı bellersin. Bolmasa, sana bir zat bolsa, bize sapak boşulmaz yani. O biz şu sen başla näme ölsem hem sen öl, galsam hem sen gal. Gogulsa arkanda durar, kaçılış orada da kaçar diýer. Yine häzir hökümeti zalimler basyp aldylar. Gurbanlygy, Serda, Ýarnaklar, bular vatan düşmanlary. Indi şonuň daşynda ýarlyklar üşýär. Olar avantaj alýar. Hökman tersen şunu masal için ýarlaklap ýörse, diýmek şoň bir ogluň firmasy bar, şonu gorap ýör ýarlaklap. Ya ýene bir zat bar, ya şunu bir zat berýär. Hökman bir zat bar. Biz çykyş etsek, şular ine siz pul alýanyz diýip bize ýapýarlar öz edýän işlerini. Yani şuraya yani hakikat bilen yalanı qarsan, nirde hakikat, nirde yalan bilip bolan o. Şondan logikany açıp başlamaly. Şuraya yani bulaşıklarına logika sertmeli. Şular yok yerden näçip bir adam işlemede Serdar Bermuhamed ýa-da Gurban Bermuhamed ýa-da adamy öwýär. Ýene orada kesjek agam, şu 18 ýaşynda äkidip 20 ýaşynda öýüňe getirýärler da gullugy. Men özüm pagranyny gulluk etdim. Şu watanymy goradym, janym tenim bilen. Ýöne şu eden gullugum zıkkım ki bu haram bolsun. Diýä meni şuna düşüren şu. Men hakymy halal etmeýän diýjekler agam şu. Doğru. Indi Ferit, biz ýarlaklary aýtdyk bizim ýanky hökümetimizde, hökümetiň daşynda halkın içinde yallaklar var. Yallaklar köpelse hökman stukaçlarım şahlar diýýär de, her Türkmenin şahlar diýär de, ulum köpelýär. Yani şu zulümçülük, yallaklık, adam satmak üstüye de bayramlar yarardı. Beýleki haçanla sen adaletli adamlar imsimce gelse, ay sen bir başla men son göreň seni öldürmese, men aýdarnyp adaletli terbiyeli adam öňe çykyp hiçat diýmese, onuň haklaryny yallaklar alýarlar we ýa-ni şahlar alýarlar da şular hemme zalimleri, zulmleri edýär. Indi şu zatlar bar. Biz muňa ýok diýiljekdi. Sen ýa-ni dogry belläp geçdiň, oň manisyny, nirden çykyşyny. Indi şu zatlara näle garşy görüşip bolýar? Indi şuňky ýagdaýda bizim şuraya mümkinçiliklerimiz bar wagty biz näme görüşip bilýär şuňa garşy? Näme pikir edýär? Ýa-ni kommentarda öz pikirlerini hormatly watandaşlar. O adam yallaklyk diýilýän zat şeýle bir adamynkini götüren oklarym da bar, nähillisine öýüne barp malynyň otuny, suwuny, daşyny zyňylan makloşkalar bolarmy, çöp bolarmy. Şonusuna çenli çöpläp çykýan men bular yallaky diýilýän zat bar. Agam men hiç ömrümde 30 ýaş ýaşadym da şu ömrüme çenli görmediklerini gördüm. Yallak hem bolyn ýöne ikiň biri sag gözüň bolsa çep gözüň kaçjolla. Ondan bir yerinin yanına bir zat durlayan ertir zatta apordu. Sen şey diýipsiň. Adam satmak agam bir yerine yol satığı veren yani. Adamlarda namusa malmandır, aram malmandır, hiç adam kalmandır. Bu tortura. Şu saatte näme gazyp bolýar? Inim häzir bizimki diýen adamymyz arnamyz, adalatlyk, wyjdan bir topar adama gülk bolup görnýär. Sebebi zalim we zulüm şeýle bir köp Türkmenistanda bolýan. Seni ýanky bir o David protiv Goliafa diýerler. Şol rowayaty bilýärmiň? David Goliafa garşy. Ýanky öňkü zamanlarda bir halkyň Goliaf diýip bir döwýär bir adam bopdur. 10-20 metr beýiklikde. Ine şoňa şol ýanky halk şonu öňüne salyp beýlik halky basyp aljak bolunda Izrail halkyny. Onu men mümkin birazcık yanlışyandır, onun için nimetmem. Yönü hakiki robayat. Bu taraftan hem halk gorkýar. Şoň içinde biri çykýar. Adı Davud peygamber. Şo çykýar da ýanky daş alyp
aylap urya bolin şu döwýäl adamyň 10 metr adamyň gözüne degip gözüni körelýär. Onu yıkılıyor. Şey diyorum yani ki David Yenya Goliath'ı. Bilem Türkmenistan'la David yali yani bir küçük toporcuk, küçük bir halkın bir küçük bölüğü zalimçılığı, zulümçılığı görüşecek bolýar. Bilem bir realny işe mengden ok başta yönü näçe köp gürlösek, näçe aýdyp başlasak bizim hatarlarymyz giňelýär. Sen näme pikir edýän? Ya giňelmezmi? Ne hillisem kamağam bu adamdan gara özü bir görüp aňarsyn bersin görüp düzetmese men näme diýjek men bilem. Ok agam bir adam da alek o gara gargany bilem kışda gelýän o bolar zada da opşy. Ana şu garga Popway'dan soraýar ya Popway setkäň içinde dur bolýan garga soraýar sen näme üçin setkäň içinde saklanýan diýse men gepler bilýän men hemme zat aýdy bilýän şoň üçin men setkäň içinde diýär şoň üçin setkäň içinde sen ýa men erkinlikde däl hemme zat gören zadymy gözümden geçer ýaly ýa bolýan ne şey diýmesiniň özünde de bir giden many bar da düşünsem gepleýän adam mydama raşotda aňarsyndadyr. Bizde hakkın soram yok, gene de yok. Efire gelen Nurinka, Talimka, Giriyen, Koşulyanlar, Aşak'tan bir sürü yazıyorlar da sen dönüp, vatan dönüğü, yok vatan düşmanı dönüğü neyme? Vatana neye dönüklük ettin? Şuna amaysana neyme? Vatanın sırlarını bilip düşmana sattın mı? Ya vatanın düşmanları var mı? Sen dönüklük eder yani. O da ağam dönüklük. Ben düşünemem. Neyme? Halka dönüklük ettin mi? Neyme ettin halka? Elinde post yok, doğrus yok, status yok, pul yok, hükümet pullarını sen elden yok. Neyme dönüklük ettin halka? Senin vatan dönüğü olur yani. Soruyan adam Bu düşüncesiz adamın fikrini dinleme. Bunlar senin var ha yıkarlar yanlış fikirlerle. Soruyan düşüncesiz fikirleri bu yankı detayla düşündür iyiden. Vatan dönüğü kim vatan dönüğü? Kim devletin sekretlerini bilen adam. Şol adam düşmanlarıma da bizim sekretlerimizi satyan sırlarını. Yine misal için Kurbanı ve Serdar Berdimuhammed. Bütün bizim devletimizin sırlarını Putin'e sattılar. Putin sonra Alexander Nevsky'nin 4. derecesi, en son derecesini medal verdi. Rusya hizmet ediyendi. Ünitver, vatan dönüğü Kurbanı Berdimuhammed şu medalı alıp boynerge men Rusya hizmet ediyendi. Vatan dönüğü Serdar Berdimuhammed şu medalı alıyor, şu Putin'in elinden. Men Rusya hizmet ediyendi boyun alıyor. Ondan kim vatan dönüğü? Sen hazır hakikatlar aydan olun mu? Ya da şular yuridik tarafından tasdiklanan Putin şuları hemme sırları satan son medal veriyor. Şuların boyun alıp tasdikliyor. Hemme yerde şular video dağıtlar var. Kim vatan dönüğü oluyor? Suutnamalı bir kezzap Kurban ve Serdar Berdimuhammed falan mı? Ya sen medal amalan yok, sırlar amalan yok, elinde pulum yok. Yani kalkın pulunu oğulap nimet bırak eder yani. Yönöke bir grajdan. Ne sen vatan dönüğü bolup bilersin? Sana deyip bolmak şu sözü sana giydirip bolmak. Ne kellene ne canını ne bedenine. Sen şunu hiç yani ki patkali dedem okta, hiç şol dinyan dağıtır sen sığam okta. Sen o der. Yani olur mu? Olan diyen, olan etken, neti, olan etmeli işini sen eden o, sen hakikat atacağın olin, hakikaten açanı için sen vatan dönüğü olyan. Vatan dönüğü etmeyenler kahraman olya da, yani hakkın sorayan bir garip bir vatandaş, nekil vatan dönüğü olya. Yine men düşünem okta ağam, köp kahraman näme diýawan şu aşaktan gelip şey deyip gürleyenler var. Şol plan zat etdi de şu kahramançılık, şu vezipe kahraman diýmek bir adam bir ýurdu tutardyň, bir zatdan adamlar halat ederdiň, ederdiň, şolar ýaly adama bir kahraman idi. Şu halka kahramanlyk eden orada kahraman diýsin, men şu Germaniýanyň içinden yalan açyjak yani şu etik görkeden orada hakikatdan kahraman olan orada
Şonu sudetik görkezler oluyor. Buran bize geçen ağam düşünmem ya şahir ya şolan ecet kakar kahraman 40 ve 45'te şonun aşkı uğraşmadık. Bizim atalanmadan meydanski akopta gizlenip yatan Na biri. bu gillenip uruş yeğenler. Gillenip uruş yeğenler. Bizim atalanmalarımız uğraşa gidipler de akopta çumovasını aktırıp yatıptır. Dine şolan ki yüngden Ey Allah yalan. azza ve bağışlan. Gülkin tutya şu diyen dağıtın. Şunun logikası şu oluyor da. Men diyecek oyanlardım bir yerde yine Atafiya ya efirlerinde YouTube'a koyun ve bile çıkış eden Nuri Talip'e. Hava biz çıkışları köpürtmeli. Nesip olsa köpürler sebebi hayadır finale geldik. Hem mi bu yüzümüz taşımalı var. Serdar Bermuhammed, Kurban Bermuhammed tayar olun siz arrest edilirsiniz. Şunun için şu lafı dinleseniz. Hazır ot yagan yal getipdiler. İksem atalı oğul. Nämet çelmeden o? İki samolyot aktivistler gelýär dip. İki samolyotda 10 samolyota golay içine girdi. İnnem girip oturuyor. İnşallah alır sizi. Inni vatan dönümü meselesine düştük. Vatan olanı Gurbanın Serdar Bermuhamedov der. Vatan olanı bizim yerimiz, toprağımız, bizim halkımız, onun dep desturları bilen hemme doğun kardeşleri bilen, onun mazarları bilen, onun yankı angarsı bilen. Üçüncü bizim devletimiz. Şu devletimizde hükümet, yerini getirici hükümet, şu vatan diyen dağın içinde küçük bir 3%. Şunun için şu 3% onun hakkını tutma adamlar, hükümet. Biz hakkını tuttuk. Hak alıyor. Türkmenistan'ın prezidenti bize kulluk etmek için hak alıyor. Elini yani konstitusiya koyup, belki elini Gurhan'a koyup söz verdi. Men halk için işlerim, men öderim halkın ınımını deyip ayttı. Ödemedem, işlemedem, dine öz atasını işledi, öz doğun kardeşini işledi. Biz için hiç tat eden o. Çağcıklar ölüye. Türkiye'de ölüyen grajdan, ölen grajdan, Türkiye'nin grajdan Türkmenistan'a kömek ediyor. Ölecek olan çağa, rak bolan çağa. Türkmenistan'ın prezidenti, Türkmenistan hükümeti, kabinet ministrinin başkanı Serdar Bermuhamedov üntüm veren. Onun yankı Gurbanulin kezzap giydi, hayır hatavatın yankı orunmasarı. Şolum hiç alın. Bulur kim bulur? Ne beyli oldu? Buluyan zalimler gelip böyle basvalaydı bizi. Bizim hükümetimizi, bizim devletimiz basvalaydı. O ne vallahi? Daşından eğer bir basvalan olsa partizançılık edip yıkardık, alırdık, canımız verip. İçinden bulunduğum ünit veremdi ve MHM yani bir kezzapla düşünceni yanlıştırıyor. Zat men prezidenti nime siz Türkmenistan qaralayan, siz vatan dönüklür, siz vatana ziyançılık ediyen. O ne yani? Biz vatana ziyançılık ediyen, biz vatan düzeltecek olup, adaletli koruyacak oluyor. Biz kanunçuluk saklayacak oluyor. Biz kanun bozayanlar aydiyat bozmalı deyip. O ne? Biz vatan dönüklür oluyor. Kanun bozayanlar, Türkmenistan pullarını yiyip görenler, bir topar obyektler pul oğurlayanlar, onlara vatan oluyor. Bizim şunun ediyen dağıtlarını aysak vatan düğünü oluyor. O ne böyle? Düşünce neyden adını bu düşünce? Haytı bir düşüncesiz, bir samsan adam şu düşüncenin ömür sürdü. Kim şu halka şu düşünceleri verdi? Şurada bir yeri ya комментарийда Мрадава Агад edip духовно ничто нас привела к этому. Нет. Поверьте, даже высокообразованные люди попадают под диктатуру. Возьмите Россию. Очень высокообразованная, очень большая интеллигенция. Их посадили, они попали под диктатуру. Это не зависит от твоего духовности. Это зависит от твоей реакции на несправедливость. Ты можешь осознавать, но если ты никаких движений не делаешь, ты попадаешь в эту ловушку. Поэтому я считаю, что ты должен осознавать и реализовать свои права. Gülleriye diye Murada dine ayıklanma bulmasa, dine şu haramların oyununa göre yaşar. Katı doğru diye Güller, benim bol diyen
inşallah bir ayaklanmalı. Men şoň üçin ýene bir gaýdan watandaşlar oğlanlar çykýan. Bir topar ýaşullar, gelinler, çağlar çykýan. Gollan. İkinci tetir bolup, ýa-ni ikinji liniýa bolup şolar gollap şolar bir zat edýär, böküp durup şolar gorap, ýa-ni şu gahrymanlygyny gollamaly we hemmemiz çykmaly. Baran Murada men köp bir ýallaklyga düşünemokda. Telefonlaryna girsin, Google'a bassyn ve zat gurban ol berdi fonmesin aydan sözü var da kak etrafından Göktepe etrafı arasında akılar Türkmen galan Türkmenle gelmişek dip yazdı. O şunu da özlerini Türkmenim hasaplanok, iççe de görenok bolyn, yine gelip yallak sıra bolşundan beter ol. Bir ağam telpek koyaymalı sözün bittiği yer nokot değil yer aşağı tay. Söyok sen ama gargın sana ama nemesen az yönü söz yok ağam diğeri söz yok. Yine gel yerde yine triyap kaçı ediyor. Sen barıncıdan atçıkmen oran o. İkinci dönem askeren o. Üçüncü dönem vapşe seni adam yerine koyan okmasam gelven bir yerini arkasına duracak koyan. Bir benim bilesim meli adam arada başka yurtun var. Ovanstan olsun, İran olsun, Özbek olsun o. Şolara göğün yeten ok, yani inni Türkmen halkı, ağam Hindistan el garip yurt, şo tayik Türkmenler işlemeyene gitti ağam Hindistan'a. Gözüne getir Hindistan. Ay Hudaý haklasın. Niýerleri işe gaýtdylar, Türkmenler Hindistan'a işe gaýtdylar. Biziň näme onlar günämiz boldy, biz şu derejeye düşdük. Men şoňa düşünem bu ağam. Men aýdyn. Tebäbi näme? Men sana aýdyn, sada dille düşünerin. Ine Ferit. Şu zulüm, zalimçilik Niyazovdan başladı. Ol Niyazov Gurbanlığa göre gaty mikir, gaty ulu tilki. Gülýaly intelligensiýa bar, halk aktiv, grajan aktivligi bar, jemgyýet bar bolan bir döwleti, Sowet Soýuzyna Türkmenistana. Şonu bir gedekde ýeketek kandidatly prezident saýlawyna geçip öz hal basyp aldy. Allah morin Moskva feretdi, Moskva inşaatlarına bulun başladı. Derrew ömürlük etdi. 91'de prezident boldy, 92'de yeni bir saýlaw geçirdi, ýeketek kandidatly. 93'de de pajizny boldy, şo. Inni saýlaw oturdy şoňa. Inni näme etdi? Men pajizny, men ýa-ni statuýumy, men portretlerimi, diňe Türkmenistanda Aşgabatda 4000 bolay statuya ve portretler vardı. Niyazov. Şonu gurup başladı. Diktaturan fundamentini goýdy şu Niyazov. Elbette mikirli bilen halka ýakynlaşmaly, gülüp pul veren boly, azıcık bar veren puly 1 milionam däl bir ýylda. Ol hiç zat. Döwlet üçin hiç zat. Milyardlap oglady. O ýerine näçe milyard, o ogluna näçe milyard, öýde näçe milyard. Ogly ýa-ni Barcelona'da, kazinoda uturly 150 milyon dolar төлedi. Bir gün uturly. Şonu zalojny aldylar Ýewropada. 120 milyon dolardy. 30 milyon straf boldy, gelip tülek gitdiler. Türkmen hökümeti akıtdy şonu. Diňe şoň üçin Niyazov gitmedi işinden. Ine şu ýaly şu zalimler, zulümler emele gelip başladı Türkmenistan'da. Niyazovlarına ýallaklygy östürip başladı. Ýadyňa düşen bolsa Onjuk Musayev diýip, ýa-ni Dem partiýanyň başlygy bardy. Onjuk Musayewiň ynyn sen egrenine öňüne durana Niyazov depdi götüne şoň. Ýa-ni emedekläp gitdi bolýan, turup näme diýsene? Wah Allah, jan Hudaýjan, gudratly ayak degdi, men ýatyp bilmerim. Bu gudratdan diýip ýa-ni bir samtyklatlar aýdyp başlady. Recep Saparov diýip biri bardy, ýanynda bolsa. Niyazov ýaramanyna nime varıp, yani Germaniya baranına, şu Banisa'da Niyazov'u ukol etmeli olsa, krava diyarına koyup, öğünü ukol ettirip, ondan sonra Niyazov ettir yani. Yakabı kabuto gor yamuni. Şuraya yallaklık ediyorlar bunu. Şuraya yallaklığı östürdüler. Ondan sonra şuraya yallaklık ösün vakti. Bizim imsim edepli, terbiyeli, ay bunu niye diyorlar edip imsim içimizden vurursak,
reaksiya bermesek, hişat etmesek, elbette şu zatlar ösür. Elbette ösüp, çenden geçip betonyar gittiler. Limidi yok bunun. Teret, o Habib diyani, Aydın Marnay o ayali, o beyleki nimeler, o Gözel Şagulu ve yali, dürücülük günlerini geçiriyor o. On hemme aydiyan yallaklık. Şonu yankı kahraman edip, televizyonda dürücülük günlerini geçiriyor. O bir Narmaniyadan koşkusu yok. Narmaniyadan rahatlar yok. Dine, Niyazı bolona, Niyazı bir zat bolsa, Niyazı ülayete menim ölecek, bu durmuşun kızığı yok deyip yankı aydan adam. Cemal Saparvekisi Niyaz Öldemol'ün iyertede yan kurbanını deyip yankı aydıp başladılar. Bu zatlar dine Türkmen halkında da bu zatlar mutlaka Fransa'nın tarihinde da şeydi. Şoň için Umar Karol da Zdravствует Karol. Yani padşa öldü, sağ olsun teyze padşa deyip yankı aydım aydılıyor. Şu yani. Bunlar yürütülüştürülen yallaklar. Şu yallak sistematına edil kuvvediyen adamlar. Halk iştat diyen o, halk yüzüne basan o, halk şular tankit eden o, din apozisiya ediye, şoň için şular açık çekilip başladı. Ön halk iştat diýmenden bular ösüp başladı. Soňky wagtlar seyredin biz 2-3 ýylda bular deyip başladık. Bakşylara, yallaklara, görkezip, yani ol ýadynda bolsa Aysultan Ataýewa. Nimede Amerika'da OON'lu Türkmenistan vekili. Yıllar boyunca 20 yaş, 20 yaş, 30 yıl. Hem medat gülüyali Türkmenistan en ösün devlet, demokratik devlet kanunu bozulmak deyip edeni. Bir gerek efir etti bir yerde. Benim bunu çıkarıp o yençtim. Yani ekranda. O mıçladım. Efir edip yani ay şurayali men diploma. Biz Türkmenistan ösün. Men yani ulu üstünlükle kazandım. Sen ne ettin? Sen diktatörlüğü şu yerde saklap, halkın ardını ayttırmam, halktan cevabı gelse, şunu yapıp zat edip, sen halka karşı görüştün, sen halk düşmanı. Sen dürücülüğünden, sen eden diplomatik işinden, halk kösönüne, halk ağır güne düştü, şunun için. Edir sen için. Şunun için sen halk düşmanı. Yine şuraya yanaklara vatan düşmanı deyip bolar. Vatan düğünü deyip bolar. Sen vatanın en esası manisi halkın yani arkasını korumak. Vatanın, hükümetin esası manisi ve borcu. Eğer de şular qaytip tersine halkı edeyenler korap başlasa, onun halka, vatana düşmançılık ediyor da dönüp ediyor. Yani doğru mu? Aydın öz fikrinizi. Şöyle men osça cevap verdim. Gıdıgı. Aydın dinle. Ardu sen kellen dongandır efir gülýäle gidip dur. Agam bir kinolarda yine de görýän on düşmanlar we dönükler we on başyndaky lider nikma üçin düşmana satýarlar. Oren bizdäkiler we bizdäki dönükler agam o lider oren halka düşmany o ne düşmançylygyň aňyrysyndaky bir ne diline getirjekmi bilip bolany o zady. Bir ejetiniň ýerimi, bir hili men agam agzyma nähil sözlerini getirebileceğimi bilemmi. Göne hem yallakalyk, hem düşmanlyk, hem ikiyüzlülük, hem namartlyk. Näme diýsen eşeğe de näme uýatdyr diýer, şu eşekden hem gozduran birinkilen köpüsi. Iňärkisinden nohur durşuna odally we suwatly bolyn. Bizim organ işgärler sürü mal, goýun ya düýeler bağlara ýanyna barp eýem şo taýda ogurluk etdiler. Ana nohurawa kötenýär şolara dawai 3 tane goýun bermeli, ya bir öküz bermeli, ya bir düýe bermeli. Näme golawan owa sebedi, olawan ammamy ýenesi ýokmudyr geldi de organlar şo taýyk. Men nodul aladysyn eden wagtda halkyň şolar ýaly bet taqçylyklaryny ılgap aladysyn etdiýän seret şo taýda dagam namart, ikiyüzli, bigaýrat, ogurly. O taýda negden çağılan, ýenilen olar zatda diňe her kim näme işleýär bilse jusyna bokurdygyny işleýär.
Bu halka mara sence nehili şu rejim yıkılar mı ya şu borçuna gider mi? Şu rejim şu borçuna gider. Eğer de biz hiç taat etmesek. Men efirlerimde yadım. Hem dünya demokrasiya geçti de, hem dünyada revolüsiyon bolsa da, eğer Türkmen halkı hiç taat etmese, rejim devam eder. Yönü, hiç bir dünyada hiç taat bolmasa, yönü Türkmen halkı kalıp şunu ayrı ayta, demokrasiya geçkiler. Şunun için, hazır dine bize var. Eğer de biz, uyuşup köşkününe varıp, hazır şu güýz aýyna etçeklerdim etsek, boldy rejim yapılya, bir güne alman yıkılya. Yıkılmamla yetişmez kaçık giderler. Eğer de biz hiç taat etmesek, ayna bir günler gelir, inşallah bulan ömürlük değil, inşallah yine mun bir ahtığı çoğulu bir ahir düzeler, bizi qoğu serder deysen, öz-özünü alyan, yalan. Mümkün değil. Bütün dünyada, şu dünyanın tecrübesinde hiç bir prezident, hiç bir diktatör, ay mena haramlık edip yadadım o, mena inni kezzaplık edip yadadım, benim namızım işledim, benim Allah'ın yanına gitmeli cevap gerçekten. Men alın kim olacak olsa bolun, yani hükümede elçilik edin, mena iyip doydum diyen adam bolmadı. Şunun için. Kur'an'ı yar kezzaptan, bir namızdan, bir gayrattan o sözleri eşitmeden diyeceğim. Şunun için biz şunu ayırmasak bolmayan. Yine şuraya bir atmadı, seyret, ünsver. Sen köçe çıkyan, bir yüz adam var, yarasa zatı, sağda, bu edepli, bu bakılan, bu terve alan adamlar. Hiç maşençisi etmedik, adamlar öldürmedik, tağlamadık. Her kim öz maşgalıcı bilen, çağırıp, östürüp, daha da terve vermek bilen, işlemek bilen. Hiç vakt bayboy iskuslu etmedik, hiç vakt görüş görmedik de. Hiç vakt eline yaralık görmedik, hiç vakt görüş görmedik. Şu avatta 100 adamın içinde daşından gelen, pardon içinde değil, daşından bir 10 adam gelen. Yol baştan kezzap Kur'an'ın beyliklen pistoletli zattı. Kamçılı. Bu giyye 150 mün diyeli. Halkın içine giyyeli, beylikini vurup başlayıp beylikleri korkuyorlar. Eğer şunun hemmeti korkup dursa, şu ömürlük gidiyor. Eğer de ahir şu 1000 adamdan, koy 10 mün diyelim la, 10 mün adamdan, bir 100 adam çıkıp, o besedim o inni davay nemetse, onunla şu zatları yattı ya. Şunun için biz ne etmeli? Yallakçılık, yani korrupsiya, maşençistva, kezzapçılık, adam öldürmekçiliğe karşı görüşmeli. Öz-özüne gitmeyen şu zatlar, şu haram zatlar öz-özüne gitmeyen. Men her vakt çağırılmaydı yani. Günne bir zat edepli zatı öğren. Hapan yanına barma, hapa köçe doğuludur. Hiç zat etmeseniz yanlış yapamam. Her vakt akıllı adamın yanına ol. Seni bir zat öğretecek adamın yanına ol. Ösersin. Her gün ötmeli. Her gün bir zat öğrenmeli. Onu baktı olursun, beylikine göre derru meseleni çözüp bilen olursun. Hiç şey problemi olmadı yönünde dine öser ödersin. Yani şuraya alayım. Birden problema çıktı mı şunu çözmeli. Problema neye çıktı? Şu 10 adamın önüne 10 tane bandit var. MHM, polis, prokuratura, Kur'anlı, yani ahranatı mı? Şunu biz çözmeli. Şunu biz çözmesek, eyle yatsam, beyni yatsam çözmesek, şurur bizim öyümüze gelip, bizim öyümüzden çağıranlar gidip, öldürüp, vurup, öldürüp, cenayet işlerini kovalayıp bırak ederler. Edemem doğru. Her bir maşgalada türmede oturma. Şunun türmede oturup gelenin 34 yıldan beri 80% bir güne. Şunun yıl alman administratif naruşayını bilen çıkmalı. Yani oturmalı. Ştraf, cerime, administratif naruşayını. Tudavı rabotol, bir yerde işle, köçürü süpürüp, daha edip, çıkmalı adamlar otuyor, yıllar otuyor. Bir de Abdullah Urusov, Alişer Sahatov diyor, bir topar adamlar Türkmenistan'da türmede bir güne otuyor. 80%. Nasıl atıp için türmede. Bir kellemde işleyen mi? Nasıl atıp ola adam cemiyete peyakın berin o. Cemiyete ziyan yetirmedi. Hiç kim ölmedi. Hiç kim elini dövmedi. Yani niyetinin önünü almadı. Beyaşır neye veriliyor o? Ay Kur'an'ın yani beyaşır koyuptur. Demek şu kanun,
şoň goýan karary kanunla gelin o, aýyrmaly onu. Biz Cinayet Kodeksi gumaniyştirmaly demek adamçılıklaştırmaly şonu. Gaty berk edilen. Sen bir zat bu türmäge ýatyrsyň. Beýle bolmaly. Ýöneköy ýa-ni kiçik cinayetler, ýa-ni administrativ cinayetler üçin türmäge gitmeliler adam. Şoň üçin hemmesini türmeden şeýle çıkarýa, hemmesem gorkýar. Aydın Nurcanlı. Salam vatandaşlar. Aleykümselam. Yine bu nasatya o neme tabletka atya zat deyip basyalar diýäňiz da goşky aýdan üçin ýüregindäkini dökdüğü üçin kitapları halka yetirdiği üçün basyalar. Yani bu bir öýlü bir repressiýa gidip oturda. Bu inha öň Orsetde arhipelagolog diýen bir yer bardy. O taýda gowy adamlar izdivaç edýärdiler. O taýda türme şon ýaly nemelerde bolýardy. Bu bolsa öz watanymyzyň içinde ina asuda asman diýara ine şo ýerde bolup otur şu zatlar. Ine muňa näme diýelim? Öňkü onjyk Musaýifler bardy, näme Murat Sopuýevler bardy, inha bu ölmen oturan o Gülşat diýämi näme ana o bar. Ine bu ýallaklar olaryň jaýam ýani cehennemde boljak. Halkyň aňyny o öýle bir ütgetdiler, öýle bir ýallakalyga öwretdiler. Yani adalet diye bir zat galmady. Onun için türmelerin içi aýdyşyňyz ýaly 80% adamlar nimedsiz, günäsiz oturýarlar. Inha bugün zat oğlanlaryň efirine birazajyk bagtym bolup girdimeli. Bir ýaşajyk gelin öýle bir ağlya, nalya, yani yan yoldaşy. Ol öýlenende nähili gowy günde diýe, erwet günde ýanyňda boljak diýip bir-birine söz berýärler. O gelini nä güne salypdyr, nä güne ejesi şu wagt nimede balnitsada ýatyr. Özüm reanimasyada ýatyr. Ýekiji ejem bar diýip ağlap otyr. Nä güne saldy bu halky? Meniň prost aýtjak sözüm ýok. Ýaşlar işsiz, okuwçylar nerden nähili bir okuw esbaplaryny nädip alars diýip ejeleri gidip saçlaryny kestirip şun ýaly pul 5 manat gazanyp şonu neme çağlaryny okuwy berjekler. Nä güne galdyk? Türkmenler nä güne galdyk? Yani birazajyk oýanyň. Sözüm kesýänem bolan var, bu ağlap eňreýärler, olaram ağlap negisin ağırya, olun aslında negisin hem ağırmeller. Başta aslında ne için götün kısıp oturyan. Her kimin götüne diýreýär, hemme zat olun onsam efire gelýär. Oňa çenni maňa deýmedik ýylan nüň ýaşatyny gelýärler. Baştan geple, baştan hakyny talep et, hemme zat et. Doğru demrada her kimin götüne kısıp. Doğru. Ben bunu hatta bir neme bir gelinlenem o edil sizin diýişiňiz ýaly onu aýtdym. Her kime deýenne halk neme diýe ağlap başlaýar. Şonuň üçin oňa garaşmaly. Sen guňşyňa şuň ýazat boldymy? Derew sesiň çykarmaly, öňe gitmeli. Menem barym diýmeli. Inha şoň ýaly bolmaly adamlar. Bolmasa bir hiç tatgadan bilmeýäs. Oturýar şeýle. Gul bolup. Ine Feridun men bir zat billek keşek bolýana. Ine talim kanallarına, bizim kanallarımızda bize komentarýar ýerler. Umuman TikTok'ta ulaşýarlar. Şol içinde stresler bolan ýanky bir adalatly bolan duru problemler döküp başlaýar bolan adam guturup başlaýar psikologik. Psikologlar ýürüýte şu ýaly gurlu diýerler ýanky sen streslerini dağdan aýrar ýaly. Öňde geljek rak keserini aýraýan sen. Şoň üçin ýazyn komentarýa. Aýdym, saklamaň içiňizde. Ölür gidersiňiz, rak keseli bolar, niyerden başga keseller bolar, ýazmaly, aýtmaly. Ağlamalan bolsa ağlam, aýdym, durma. Ene şu ýaly bir neme Ýewropada bir
Jöhit bir zat diýdi, men gaty belledim şoň sözlerini. Nemitler gelen ne diýdi? Birinci Ýewreýler akdylar. Yani goňşy öýlerde Ýewreýler çöplek gitdiler, atdylar diye. Men oturdum diye. Ondan gelip goňşyny atdylar diye. Menim oturdum diye. Ondan gelip men alyp gidenne, men adamlardan kömek sorasam, adamım yok diye. Ine şu ýaly haçanla problema bolunma biz çykmaly öňe. Goňşyňa bir ýerde bir adalatlyk görýän polisler bir grubu neme diýen bir urup başlap dur. Şullara adam öldüren bolsa, sen şunu urmana hakyň ýok. Tutsak et, naruşlyk edir, akyt. Ýöne köçede urmana hakyň ýok. Aňyrda durmana hakyň ýok. Şul qariýatyň öňüne jogap bermeli, sen öňünde däl. Şul adam näme etdi? Hiç zat edin ok. Näme sen neme diýen? Sen bir namysyň barmy? Sen bir sen hukuk goýan gurumy? Sen goýranmaly. Men şunu uramda sen gelmeli. Sen urýan, men gelýän. Sana şu zatlar düşündürýän. Men sana hukuklary, yani konstitusiýany düşürmeli bolýan. Sen konstitusiýany ýerine ýetirmek üçin ýürüýte işe alınan adam men sana düşündürýän o diýip. Yani binamytlygyny david etmeli. Şuraya goşulmaly. Biz boşulan da hiç zat diýemiz ok. Hemmemiz aýp bolýarlar. Men başarjak adam yok, eýde yok. Inanın. Abdullah Urusov ve Alşer Sakatov, häzir bütün Türkmen halky hemmerde gıyrasa, bunu böküp yerin aşağıdan çıkarýar şonu. Biz gurlamdyk. Aktivistler gurlýar, bizden kaptanına komentarlar ýazýar. Oňa da şükür. Ay nirde zat diýip ýazýar boldy. Her kim video taşlasa, hemmemiz basyp bilmeýär. Mümkin ýa. Yer yok türmelerde. Türmelerde 36 000 adam sap bolýar. Häzir maksimalda. Bir yere bir 4-5 adam dur. Yani bir yerde bolmaly adam, bir yani komutta 10 adam bolmasa 30-40 adam dur. Yer yok. Häzir yani tutup başlasa yerem yok. Saklara yer yok. Hemmemiz basyp bilmeýär. Şoň üçin biz aýtmaly, gurrumeli. Biz aýdamdyk, gurramdyk, bir hepe çyrp başlaýar. Men size düşündürdüm men bir ýerde şundan bir 4-5 ýyl, 6 ýyl, 7 ýyl ozal Paris'e dokument vermeli. Bir davers, näme öýü vermeli. Şöyle adamlar görýän, ine $20 berýän, €20 berýän, bir jykawy, konvert alýan, nime diýen, eline berýän, aňyrdan gaçalýarlar, gaýrat etdi. Zordan bir adam tapdym. İşim bit, şu tapynça konsul geldi. Menin bir ýanky maksadym bardy. Pasportumy, Türkmen pasportuny tapşyrjak aý ýürege düşdi. Dine ýanky erwetlik hiç nime ýok. Döljek mi, dölmejek mi bellisi yok. Bolýarlar men arzularymam, umytlarymam aýryndy. Bardym, siz konsullukda işleýänmi diýsem, olam şeýde durup ýokurdan aşağı howo. Näme? Ay şuraya şu işim var. Ýazyl bir ýanky bir ittiýaly ulaşatýan. Menim aýtdym, inim, ine jüýümde pasport çykyr, maňlaýyna bir ýüzüňe tükürip bir kelek ýermän bilersiň. Ağam, bol, baraýyn zat diýip başlady. Gördüňmi? Sen jogap berýän, hakyny talap edýän, başga uğraýan. Hükmen uruşmalylar. Reaksiýa bermeli. Biz reaksiýa beremdik. Hiç zat edemdik. Şondan emhime de polisam hani bir ýerini tutsun hani. Barın dogonlaryny bilen. Bir 5 000 adam bardan. Beýleki tohumlary daýdyň, şuraya aldylar. Gelin silem erteni nime derler diýip bir 10 000 adam bardan. Şol adam şu wagt goýulmadyny zat bilmedim. Derrol. Baramdyk, edemdik. Öz dogon arnaşymyzdy gollandyk. Agzybirlik ýok. Öz maşgalamyzda, dogon arnaşymyzda agzybirlik ýok. Şoň üçin ýalaklar peýdalanýar, kezzaplar peýdalanýar, zalymlar peýdalanýar, gurban ýalaklar emele gelýär, dörülýär. Men şeýlep kirýän. Nurjal apa, sen näme pikirýän? Doğru diýeňiz, doğru. Gatı doğru millep peşdiňiz. Yani egerde inha birine bir zat bolaýyndy, öňden gelýän zat bol. Deru bir oba bolup şoň tarapyny tutulýardy. Bir baýlar mesela bir zat etjek bolsalar gamçylap zat edip, hemme oba bolup şoň üstüne bökülýärdi. Gaçırýardylar şol adamy. Näme üçin? Nirde biziň şol cesaretimiz? Nirde? Türkmen
Nerede? Birazcık gayratlı bolayın, guzurlu olalım. Birazcık öz haklarımızı talep etmeyi öğrenelim. Birbirimizi korumayı öğrenelim. Yine şeydik biz başımızı mündürdük. Şunyalı haram zadalar şu başlatan oluyorlar. Halkı köse oturlar. Yaş gelinleri ağladı oturlar. Mayıpları hiç saçı görünoklar. Men qatık nemede emosional neme diyen bağışlan. Yo doğru aytdan ayarlagan bizim erkeklerimizde erkek dilen zat kalmanır. Dine erkek adı var. Heleyne, ejesine, kakasına, davanına bir gariba gurlemel olsa Rembo bizimkiler yöne yollakı duran pepeyet kirli eginne mata serjant gözüm kiçil mılaş serjant bolan olsa balağına siyip bağışlarsınız olun egilse berse etse egil götünen meriye şolor yalık yöne bular bizimkiler nähillisem kam ağaçtı nähili bir keskin bıçaktan ervet azat diýdi hakykatda. Yöne gurrösen sögörler, yene derler, gargınarlar. Yöne bizim erkeklerimiz o 40 yaşta gidip gutarpdır. İnnikiler bir hil nähil diýsem kan bir yerinin götün yalap 5 manat kazanan ne yalana doğru diýmeni, doğra yalan diýmen halit öwrenip durlar. Diňe bir yerini bar sen git diýe öňde näme bolsaň saňa bolsun, men durmuşum go bolsun, bolsa saňa bolsun, sen düzetsen goşular. Düzet bolmasa da bir gaçyp gider. Ana şonnalyk görüpdir. Diňe gurulsalar men arkamda, men ýanymda, men eýlände diýip gurulýarlar. Iň berkisi Alşer bilen Abdullah ýöne koýjy internetde gol çekmeli. Cemaýylyň al kelleden bir zat pikret ýaz. Adyn kelleden pikret ýaz. Ýenetde aşagyny imzaň atyp goýber, şonu etmäni duğçatan o. Ondan başga näme garaşsak bulardan. Men pikirimçe inniki geden täze nesillerden bir zat bolaýmasa, şu wagtky 40 ýaşdan ýokarda %30% hereket etse 70% oturýar. Öz en atalarymyzda da görýär, täkel zat aýtjan ol ýuwaş gepden bolar ýarda. Bir zat bolaýmasyn, ýygnaýmasyn diýip biziň ejelem akalarymyzyň bar günäsi şolardan gelýär. Men şolardan görýän başga adamlar görmem men şu zatlar. Ýuwaş götüňe diýip öwredilen bize. Onsam innikilerim şey pakalene iýdarlatdy. Ýokardaklar edenetdi, aşagdaklaryň götüňe gezip bolan zat bolýar şu derejede geldi. Ýöne intiham oturlar bizinkiler men öz netim buradagy şu nähil diýsem kam mındanam beter bolsa. Mındanam beter bolsa iru hiç ayağa galarlar ha. Şoňa çenli götünden demen oturarlar. Ağam işinde üstünlük yolun açık bolsun, görjün go bolsun. İşimde şunu. Hemmemizin şunu. Men kidel, Nurjan apam kidel, Muhammed Yüzün kidel, Nurin. En öňde düşýän ağam tez janyňa sag bolsun, ýüzüňe açjaňa Nuri, Talip, ene Türkmenliň için 3-4 tane erkek we ağam galanlar ýüzüne Hemmemizin erkek içinde menem ağam. Men özümem degişdi şoň içinde. Täbäri duýumy satyp, ýüzümi açyp hakymy talep edilen bu. Şonlar o günlerde bizde kahramançılık içimizde var. Bizim kahramançılığımız kanımızdadır. Muhammed ağa, söz vereyim size. Hoş geldiniz. Salam vatandaşlar, salam. Eşdiýäňiz mi? Eştile, bu ýaly eştile. Eşdilýär. Yo, begenýän tölemezne hemme oğlanlar inni bilýär. Görüşmeli dige bir ýol var. Beladan diýince gordan görüşmeli, sesiň çykarmaly. Ýöne kynandagan bilýärmi? Dige biziň halkymyza mahsus bolan zat da diktator döwletler köp hemmesinde de şu mesele bolan şol. Şol wagtynda görüşip bilmedikle, wagtynda bir ýerine bir zat bolanna olaşoň tarafyny tutup neme edip bilmedikle, şu prosesten hemme halkam geçen öfen ýurtlar beýleki ýyda galanlar şu prosesten geçip bilmedikle şol. Biziň halkymyz inni şu ýola düşdi. Inni şu biziň aktivistlerimiň gahrman hereketleri bilen şu korkuýun döwdiler.
Korku diye bir keselçilik. Şu kesel adam şuna doşar oldu, ondan ol ecid oluyor. Ondan binamız bir vicdan mı oluyor? Ol imandan çıkıyor. Şu Moğolluğuza inemesi yok. Bizim oğlum Moğolluğumuz gözde, şola çınlanan mümkün Kudaya men ananiyan neydin la? Göğüne şu ananiyallığım yalan. Korku derecesinde ondan gelip bir haramdadan kitabı mescitlerde okumalı oluyor. Ya teorindeki bolup duran cinayetleri görüp otuyla, adalatsızlıkları görüp otuyla, yurdun içinde hükümet ne aylı halkı közeye, şunun közemeğinin neticinde yurdun içinde dürlü, bir düzgünçülükle, ahlaksızlıkla yüze çıkıp otu, ola kıyırıp adamlar günahkaret ya nem için, araq içiyen, nem için ayarlanıdın, gövresi görünüyor, nem için, ay nemek ediyen, onu ecizler kadim olacak böyle. Şu korkusu için, şu imansızlığı için, şu bir vicdan olan, şu Kur'an'ın sözlerini halka doğru getirbilene, şu adaletin tarafında durubilene, korku derecesinden, şu korku ketele doçar bolon için aytmalı adınaydı bilene. Şol için bir keselçilik, biz birlik şu keselçiliğe karşı neyli görüşmeli. Şu sebepten hem daşarı yurtta bizim aktivistlerimiz şu korkusun diye öne çıktılar. Kahır gazaplı öne çıktılar. Ola şu korku beladan azat boldular. Şol için hem iyiydi giderli. Şunu iyidirlap hareket edip haçanam halk bilse yeke değerliğini, umumi bela hem mekşa değişirliğini, dini özünki değerliğini, yökü öz şundan tıp bilmeyeceğini bilsele, o zaman halk birini kollap başlıyor. Şolam şuun kun bizim yurdumuzda geçip duran proses. Yurdun içinde indi halk sesini çıkarman durana. Şuun azatlık radiyasına barın kulak atın. Azatlık radiyasında akalın mekanizatörleri bize şu işiniz gerek deyip traktörlerini taşlak git yerler. Hükümet şolar zor bilen taklı o diye, ola diye, o diye. Sen 2000 manat beriyen aylığınız bilen biz hiç de edibilem da. Bir gerek şu maşın, akidin biz işleyecek diyelim. Şu ne hemen anlatıyor? İnni bellile. Hükümet az aylık bilen bunları hem cinayete mecbur ediyor, hem sesini çıkarmanı ediyorlar, hem dinden, vicdandan çıkıyorlar, hem bir kanun, bir direkt yolla bilen pul kazanmaya mecbur ediyor. İnni halkımız düşünüp gerekke başınıza yapın şunu. İnni şu bir umumi karaktere evrilmeli. İnni muğallımla zabastofka ediyordu. 1. sentyabrda mekteplere barıp klaslara girecek diye. Hem bir taraftan halkla inni şunu kollağı otuyorlar. Şu da bir ulu ütkeşliklerin başlangıcı. Şol çiğnem şuları kollayalım. Şu hareketi giyinden Türkmenistan'a yayra değilim. Şu hükümetin içinde işlemediler. Ne bir ay işlemediler var ya hükümet şu undargıya. Şu undargıya. 10-15% hükümetin içindeki işleyenler bir işe varacaklar değiller. Şu hükümetin oturduğu. Sebebi bu hükümet ne aylık veriyor, ne halka kanun esasında işlerine onları bir düzgünçülük ettirmeye şol için hem her kim hakkını sorap bu hükümeti şoğunam dargatıyorlar. Şu sebepten vatandaşla muğallımla hareketini kallayın, hakkımızı talep etmeyen onuroylayın, aktivistler kollayın, şu aktivistler ne güçlü kollayabildik, öne çıkan adamlar kollayabildik, yani biz yurdumuzu azat ettik mi? Ben burada aytacaklarım şol. Çok sağ olun Muhammed ağam. Biz vatandaşlarımızdan dinleyeli. Arzu, esselamu aleyküm. Salam Murat ağa. Salam Muhammed ağa. Ben sizin bilen tanışmak istedim. Bugün ne kısmetmiş. Salam. Benim sizi kollayan, yani ben ulu doğanıma yok, ben sizi ağam, daim yerine koyan, benden ulu siz ikini de. Ben 38 yaşımda. Benim size koşulayan hem maydanlarınızın aşağı, yani şu aşağına ben kolumamı çekken, doğru. Benim yani hükümetin düzelmesini isteyen. Misal için ben Türkiye durumuşa çıktım. Türkiye durumuşa çıkıp şu an ben pasportum çalışmasını istesem ben çıkarmayanlar. Yani ben kalkam yoğun, şu
ertir bir 3 ýyl bolýarda men kakamyň soňky ýolçulugyna urlap bilmedim mysal üçin. Hiç ýyl hoşlaşyp bilmedim diňe neme imodan gördüm hani u näde gidip oturanny. Ondan soň şoň ýaly yani görýän, eşitýän, görýän zatlarymyz yani bolýan haksızlyklar men bizinle çydamyz ok. Mene sesimi çıkarıp başladım. Yani men ýaly gorkýanlar kän ama bizi gorlaýanlar hem kän, sessiz gorlaýanlar hem kän. Men pikirimçe bu bir sistema üýtgemeli. Biz sesimizi çıkarmasak ömür boýam hawas neme bir dağına ýetişýärli hiç haçanam düzelmeýär. Haçan halk ayağa kalmasa düzelen ok. Ağız berip olmasam düzelen ok. Yani biz vatan dönüğü däl. Yani bize vatan dönüğü diýen oýar, vatan dönüğü däl. Yani biz hakkımızı talep edeceğiz. Adamlar ýalyk normal ýaşasmyz gelýär. Adam hataryna ýaşasmyz gelýär. Yani şoň ýaly mysal üçin Gülalekgen Jangyzy öldürilipdir. Yani 2 ýyldan bäri jenaýet çözülen ok. Hiç kim basylan ok. Daje otopsi raporyna näme diýilýär bizde Türkmenistanda? Şolan berilen ok hani näme otopsi edilýär ha? Ýa näme diýilýär? Näme men okap durdum, ün görmedim. Aýdyň. Otopsi raporu var hani bir ölenle otopsi näme diýerler? Şoňa türkmençe näme diýilýärdi? Ha. Ekspertize mi? Ha ekspert haty. Ana gyz öldürilýär. Men şu gyjaşyň suraty var da menne. Şu ekspert hatynam daşy ejesinden kakasyna berip bilen oklar mysal üçin. Jalka dämi? Hani bir ýerinden ýaşajyk gyjazy 20 ýaşynda mı näme öldürilipdir. Yani şoň näme jenaýet kim işläpdir tapylan ok. Ejes pahyr oňa näme ýüz tutýar, muňa ýüz tutýar. Men näçe 3 sany eje tanayan çağas öldürilen. Üçüsini hem adalet gözleýär. Yok. Ondan soň çağasy invalid ejeler var. Meňe çağam yok. Yani olary görüp gynanýan. Türkmen halkynyň bol yani kösenişini görüp gynanýan. Yani panýatasynyň pesligini görüp gynanýan. Bilimiň pesligini görüp gynanýan. Yani men isleýän bizim ýurdumuz daşar ýurt ýalak bilimde hemme zatda öňde bolsa, özgörüş bolsa, gowy universitetler açylsa, gowy bilimler berilse. Yani bolmazmy şoň ýer zat bolsa, düzelse? Bolur, näme bolmaz? Yani şoň üçin bilemok hani men şoň ýaly evet yani düzelmegini isleýän. Ondan soň tanışanmadam o üçin priýatna Murad ağa, Muhammed ağa, siziň bilen tanışanma ören şat. Indi bundan soň ýaýnyňyza gelip goşup durar nesip bolsa ýaýnaşsaňyz. Men şu gün häzir aklymdan geçen şolar ýene nesip bolsa näme bolsa gepler. Indi bu dogandamyzda da gezek beresim gelýär, söz beresim gelýär. Murad ağa Yani- Murad ağa, salamu bir aleykum. söz aýdan Murad ağa. Ya bir Muhammed ağa şu Bolýar. Aýdyň. Yani dogonumyň aýdyp geçişi ýalyk. Bu ağamyza ýol beräýildi. Ulaqan näme diýsen, ulaqan ağam Ne size söz verildi, siz verseňiz berin. Muhammed ağa dinleýärsiz, aýdyň. Ha. Neme vatandaşlar yankı ayarlı olmadı men birinciden tav olsun diyecek benim öğren beğendim. Şu an sesini deştim. Şu an bara şun kun etmeli atlamız var men şuna aytacak olayım. Şun muğallamla şunun öz inisiyativası boyunca öz aylıklarının kaldırmağını studentlerin yağdaylarını aydıp bir 4 tane talaplarını beyan ettiler. Men şu tadak oturan gatandan başlamdan eşli oturanlardan haýyş etýän siz şuna gatnaşyň. Gatnaşmaklyk näçe görünüşinde bolup bilýär. Bir plakat alın, mugallamlaryň talaplaryny gollaýar. Şolaň talaplaryny hökümet döwletden haýyş edin, şolary ýerine ýetirdin. Şonu dil bilen aýdyp bilersiňiz, şonu uğradyň baňa ýa Murad ağa, ýa beýleki aktivistlere biz şolaň hemme diýene goýaýlyk. Şun yana bir aksiye geçerin. Bütün halk şolan hareketini gollaýar. Hükümet bilsin. Şu mesele umumi hemme halkın meselesi, aylık meselesi. Şol için şoňa aktiv gatnaşmaňyzy haýyş etýär. Daň bolmada. Hadi sağ ol. Gatda uğraýdyňyz, ine arzu favor kapytana ýakatyn. Bize aýdan sözlerim üçin. Bu ýerde hükümetçilikde biz öz pikirlerimizi aýtmak. Biz pikirlerimizi aýdyp, näçe ýyllar boýunça imsi motor öz içimizde sakladyk, bilmedik, inni gürlemedik.
Neymiş? Biz pikrimizi ayıp bilemiz yok. Yine misal için bir adam yanlış hareket etse, yanlış bir kanun bozsa, neymiş biz ayıpmalı? Biz ayıpmasak neymiş şu düzelsin? Çoğun için biz ayıpmalı. Prezident bolsun, men olayım, sen ol, tafavut yok, biz ayıpmalı. Adam ben burada Aydın bilmiyoruz. men şu oturollardan soracakda erti şol gülalek geleceği yeni başladı adamın başına gelen men huzuruma gelmeyeceğine hayse gura garanti verili 100%. Her bilmeyen hiç Ya her kimin sizin başına gayet gelip huzurunuzda her kimin başına gelip bile gülerek o geleceğim. düğüne başına bir yaranlar. nemme talipin tali nemesinde bir efirine balqallı ağa yaşul adam nemmette da ikran ağalı nimi bassalar çağalarını çelle edip bir gözünün önünde şey boyununa koydular etmediğisini boyununa koyup bassalar deyip da erti şol adam men huzurumda bolmazan kim güvə geçip bili 100%. Hiç kim. Ya da erti şu oturulun şu hazır teysen adamı tüydeyli teysen adam her birinin huzurunda deger ol inşallah havardar yaman ağır birleşmede her birinin huzuruna gelir şolorun bağwançılıktan halal rahmetten huzuruna ila otun şol ağan kabartır ay guralak geleceğden yanım halal meynetinden çağacağım isap börün ana özünün hi fikrin naçince tazdan özünden ölür mü adam geymen geydirip iman idiren çağan erti şey öldü dip haber gelse sen nedir değerlerim var mı hiç sayısını değerlerim var oturulur mu kanım men özümün ata da men hazır özüm ayağımda bir çiz ayakkabı var bir kompleks eşkleme bir kâfanal değil da fanal da bir kanal da özümü Almanı dözmeyin önüme çağalam ilden bol kem bolmadığını yuvurup zayba indi şonum şey ölsem men ola yuvurdakini yuvurda ot yakmalı olsa bar yerine yakarına bar yerine bara o palisada niresine yakmalı olsa yakyan oldu men şey seriden çağalam birine bir zat bolsa Şögül Cemalcan sen suratını gördün mü? Ben şu göremden beri bir ay bolanlar özme gelip bilemek ne çögünden var ya şu aklımın burasını doğru. Men şu gelecek gelip aydan wagty özüm gözümde ýaş saklaýan men şu suratym gördüm o ýöne. Gözümde ýaş saklap bilemem şol gelecek wagt. Birem utanman şey diýmişler. Ay dahi ho ya şunu neme gelineceği çıkmasın yayına diýmişler. Ne yapsın çıkmasın? Çağırsın hakkını gözlemesin mi? Adalet talep etmesin mi? Ol bir ene ol 9 ay garnına götürdü onu ulaltdı gülle üpege pamığa sarap ulaldan çağıcığını biri gelip parçalap öldürse son yakmadı kime yakar ol? Kime yakar? Men eşitmaňa ýakana hal menki däl bolan maňa ýakana maňa ýat bolany. Ol özüň kolsa dagyn halim olur Allah Taala gursona sabır berdi. Ol guralak geleceğine ne asus oturuyor. Ağlamıcı onu. Jalka. Ertiyonu her bir dım oturan adam maskalasına bari şoda. Eger dımsanız. Var ya, emekmede var ya. Sesin çıkar filan okta hiç şeyler. Şola yalmaşkala eger TikTok'da aytmadık olsa gatı bir yüz adam bilerdi şoňdan biz bilmirdik. Yani şuraya zalimler zulümler devam ederdi. Yani şol aytpa yalmaşkala ve şol etdi. Bir reaksiyon başladık, olup korkup başladı. Buraya da çok aytılmadı yani. Bunlar yani kata ünsör perkedi yani. Şoň üçin biz aytmaly, durmaly. Biz aytyp başladık, eýem 50% problemin öňüne alýar. Bütün dünyada şeyler. Murada, men bir düşünmeýän bar bolýar. Prezidentin bir özür diýeli. Hiç tadı bilen nädir? O atasy bile iki ol oturulmuş hiç tatdan habarsız olur mu ya? O sen bir özün näle sen elinde ministerliğin var. O bir hutun ministerliğin doğundurayın bir kanunçuluğuna emçin edin edip. Bir hutun ne problemim sen o yurda prezident etbelinin sen halkın arkasında durman adam sen o. Halkın üstüne kışkırtmalı değil de halkın arkasında durman adam sen o. Vizipen sana ne mi dip verildi? Ay o da halk veren akta on atasy berdi da o edenet ýaşyrlar. Ol prezident bilen ol bir oýunlar düşýän. Hem ýürüti metodikasyndan aýdylýan zatlar.
Sen näme ýolbaşy bolýan? Sen habaryň ýok. O giýje onu TikTok'larda bu habarlar. Sen özüň bizde hem maglumatlar var. TikTok görýär akşamlaryna, ulu telewizoruna TikTok çatýar da şöyle telefonla screenshot edýär, şuň agzyny ýapyn, şuň agzyny ýumyň diýip komanda berýär. O näme bilen o? Bilerin gelmese bilmez. Yani bilesin gelse sen var bilmegi merakka özün eşdiýän. Türkmenistan'ın prezidenti hat ýazylýar, hiç hil top yok. Prokuratura ýazylýar, hiç hil top yok. MHM, polis hemme ýazylýar, hiç hil top yok. Hukuk gorýan gurmalar top hiç hil bolmasa, prezidentden bolmasa, diňe bir ýol barýar. Serdar Bermuhammed, biz sizi tutsak etmeli. Başka yol yok. Türkmen halkynyň başka ýoly yok. Siz tutsak avtomatik kezzap hakını türme batırıyor. Biz çürük maşaldan deyin var. Bizde başkalar yok. İnanın. Men şunu var bir seherce may bu şurada may bulunmasını bulamadım. Hiç may yok. Şu tünelde ışık yok. Şunu ayırmadan ışık yok. Şunu ayırdığımız biz özümüz prezident saylamalı. Yine şöyle bir yer bana da siz prezident olursa yok men prezident bolmayan. Halk saylıyor. Olun men. Ni halk saylasa şu bolur. 100 kandidat, 1000 kandidat hemmesi koysun kandidaturany. Hiç kim çeklendirmeli. Halk Prezidentin çözlük zady bolmaly däl. Ondan olursa halktan saylansa halka hizmet etmeli bol. Çünkü Putin saylıyor prezident. Kime hizmet ediyorlar? Putin'e. Halkı hata etmeden okul sebebi Putin bunu saylıyor. Bunu bile halk hiç gücem yok. Halkın hiç sesem yok. Halkı depsen içinden tutup yattıya gurlayan öldürsen kimse motiv deyip şundan bize ümseren oklar. Eğer de bize reaksiyon başlataklara ne yapayım sen böyle diyem. Ne yapayım sen beni aeroportu saklayan. Ben ne cinayet ettim mi? Ben ne atoğladım mı? Ben ne birini öldürdüm mi? Ben narkotik attım mı? Ne yapayım ben saklayayım? Ne ettim? Ben o Türkmenistan'a geldim. Bolmayı. Şuraya gurlayıp başlasam ne köp gurlayan diyorlar. Men gurlayacakken sen beni saklamasam. Sen beni saklayan sen şurada her kanunu bozayan. Ne sebeple sen beni sakladın? Hani bana cevap ver. Bolmasa şu yüzden prokuratura janatmayın. Men aeroportu saklap durur bir güne. Men şurada oturuyorum. Gelin beni halas edin. Yine bir adam ziyatka alacak bolýar. Kaçana sen bir saklasa. Şu ziyatka sorulmasa sen açsan şunu yığnap gidiyorlar. Sen saklanyan. Günah sende de onu. Şuraya alıp. Bir yerde yine mesela için polis, jandarm, Huday saklasın. Bir yerde kanunculuk bozaysa ya bir pikre demedin kanun bozup bilerin deyip ömünün hem de dağıtları yani konstitusiyanın esasını diyorlar. Biliyorlar. Hükman suratta suda geçiyorum biliyor. Bizde polisler, MHM'ler şunu cevap verirler deyip kirletine pikrem yok. Ediyen haramlarına. Ne yapıp yok. Yok oradan kıyırıp yatır. Şunu ağzını yum. Ne mesela şunu edin sizin konstitusiyan soracak yok. Demek cinayet etseniz de sizden soracak yok. Basın. Lisenze veriyor da ne mesela ölür. Ne mesela şunu edin. Pul al. Birini ölürse onu köprek pul verip ziyatkarla işini yap koyar. Ne şu da atlara ruhsat veriyor. Ondan Serdar'ın havari yok. Serdar havari yok değil. Esasi şu da atlar edip gören Serdar. Şun gürkülmesi önemli mutlu. Şunu canım yani ya. Şun gürkülmesi şun kune bizi getirdi. Kıynansa ama. Burada şu öz halkına deport koyan yeke devlet Türkmenistan. Öz halkına deport koyan. Ay bular bir gürkül ay. Çıkma için. Gatı komik değil mi? Şun yani banka bir nemin tek bir edarada bir müdür zatı olup işlersin de ya işten çıkarlarsın ya kaçma bir nemen şüphen vardır onunla tamam ya bir cinayet işlersin türmeden teyze çıkarsın tamam. Hiç saat edemek ömrüme polisiye gidip bir kez men neme berk gören adam der. Şu polisiye gidip öngünden geçip gördüm. Hudaya şükür. Hiç kaşanım kanunları düzgünü bozayan bir grajdan del ben. Yani şunla da nem için men giyirem de öyle öz yurduma giyirip çıkmak isteyen. Nem için neme koyuyorlar. Neme şu an men et yani işim burada
tırnak zat karaçı beauty center açasım gelýär bilen aýal başgala. Men grim öwrenesim gelýär. Ene berdi men workshoplara zada gatnaýan 10 günlük bir hepde. Moşt men Türkmenistanda ýaşaýan ýa-da Fransada veya Ukrainada bir, misal üçün Ukrainada men gowy bir neme eğitim alasym gelýän, öwrenesim gelýän bir grimçi bir aýal bar. Şoň ýani gidip workshop eğitim alasym gelýär misal üçün. Gidip gelip bilmeýän izima. Şonu gidip gelip bilemok näme üçin nira barýan sonra gatýarlar. Näme etjek o akşam näçe saatlap sonra gatýarlar. Gaty gülkünç komik bir neme watan, nähili bir ýurt. Men eğitim almağa gidip barýan izime geljek şonu diýip bilen oklar. Nira çykyp barýan näme üçin? Daşar ýurda durmuşa çykan gelin gyzymyzy sonra gatýarlar. Näme üçin durmuşa çykdyň şoňa? Näme üçin? Bagtymda bar eken şol çykyp duryn. Wagt söýdüm. Söýdüm. O söýdüm. Demizim näme? Hemen orsada Can tenkim ýa beden tenkim. Orsa şo diýerler. Sonra etdiler o näme üçin bardyň? Näme üçin? Yo, şondan sonra sen näme üçin doguldyň diýip sordy şondan. Näme diýip doguldyň sen? Şo Kakyň söýdi. Ejeň ýanky kakyň ejeň aldy, şondan sen doguldyň diýip sordy. Şo ýa sen maňa berýän diýip. Sen bir durakmy ýa näme diýip. Gaty durak o, gaty berýär soraglaryna bara hani tirpet edip durmak mümkin däl, bak bir şey mümkin däl. Samsyk sorag berýärler. Şurjin tupoy, şuň üstüne gülmeli. Biz gülmesek, şular maskara etmesek, bular öýde döwlet diýip getýär, öýde hökümet diýip ýörler. Banditlar bular. Bandit. Öz halkyn Hökümet talaýar. Döwlet ýok bede bular banditlar. Bak, näme etýärler murada o daşar adamlary daşardan oğurlar alýarlar. Ha. Teröristler edýär şunu bilýärmiň? Dene teröristler edýär. Terörist öldüler. Terörist bize vatan dönü diýen berýärler. Terörist. Конечно, terörist. Türkmenistana gidip gelýärler burada ona gyzlar men joralar zatdan. Kalbasa geçirecek bolsalar galodlar alıp galýarlar ýaş. 5 tane kalbasa geçirecek bolupdyr, dördüsini alıpdyr, birine de 1 milyon pul alıpdyr. Şonu geçirip bilen ok diýip. Şolar ýaly aç, öz halkyny talayan, öz halkyny iýen, öz halkyny nemetýän, ýolýan bir watan. Şoň ýaly bir aç galodlar ýaly şey. Bu watan ne? Bu hökümet. Watanyň içinde biz var, halk. Toprağımız var. Bizim ata-babalarymyň nazarlary var, toprağımız var. Bizim däp desturlarymız var. Ve şu watanyň içinde şuňa döwlet ile döwletiň içinde bir küçük hökümet var. Hökümetde işleyen adamlar bütün halkın 1%'dan däl. 0,001%. Ine şu adamlar döwletimizi, watanymyzy basbardy. Şeňi? Ine sen häzir diýen men näme koýaryn oklar, men gidip Ukrainada ýa Ýewropada öwrenip geljekýän. Zatları. Sen ünsör, sen näme diýen? Sen bir ýere gidip öňde giden tehnologiýalary öwrenip, ýa-ni öňde giden hünärli zatlar öwrenip Türkmenistana şonu özüň getirýän de Türkmenistana ötürýän. Hakyky. Bular bolsa sen blokirli diýär, sen çykmaly. Sen arkadan 61 kitabını okumaly. Sen içeri çykmaly. Bir zat bolsa sen jelep, sen eýle. Näçe? Sen öýleri zalim. Zalimler limitleri yok. Sana töhmet atman, sen onu ýa-ni kadiyete çek bu nokta. Türkmenistanyň kadiyet din ulunky. Onu bir-birini ollar, bizatlar bir-birini saklaýarlar. Sada halk hakyny gorap bilen ok. Kadiyetler garaşly. Vzatka, korrupsiya, kadiyetler gonaýda kime gitsen gidäýdi diýip. Ine şu kime gitsen gidäýdi diýip teret kadiyetlere aýdýar, polis aýdýar, MHM aýdýar, hekimler aýdýar, hökümetiň içindekiler aýdýar. Diýmek ýokardaky hemmeler aýdýar. Men eşitdim şonu ýa-ni kabindakylar aýtdym. Rada, bundan hiç ada garaşma. Buyruk veren aýdýar. Sizden konstitusiýanyň ýa-ni jogapkärçiligi sorajak, menden başga ýok. Men konstitusiýanyň kepili. Ağzının şunu edin deyip üstüne söýüp goýberýär. Elbette olar eder. Sebäbi egerde prezident baý bolsa, prezident adalatly bolsa, konstitusiýanyň kepili bolsa, haýsy bir adam aýdar, niýe barsaň şoňa bar. Bar jawab etjeklerim bolsa bar diýip aýtma da, gorkora. Sen basarlar da. Ýani dolmy? Bu aýdýar. Häzir bu hem ýerde aýdýar. O migrasiýanyň başlygy
oturup hemmeler yığınap, departamentler yığınap, aydiya, täze движение açtım. Türkdäkler nähil talamaly, öwrenin. Dip şolara yığınak boyunça, yığınakda mysal üçin sen migrasiýanyň, ýa-ni migrasiýa näme üçin bolýar, şuň täsiri watanymyza nähili, ekonomika nähili täsirler, bizim gejemizde nähili täsir edip öwrenýär-de, ýa-ni bir çärler alýan, adama hyzmat eder ýalylar. Bular ho, çär uzatdyr eden oturup yığınak geçerler. Nähil ziyatgyry ulanyp bolýar we halky mundan beter nähil talap bolýar. Şuňa söýýärmi? Ministr yığınak geçirip şol ýa-ni lituçka geçirýär. Ol bir kelle sygjak wagtlar. Şoň üçin hem minister sangdaşyna migrasiýada, aeroportda şuraya bir uzunçluk bolýar ýa minister yığınaklarda şu skemalar, движениялary tasdikleýär dep ýa-ni berýär şolara edindik. Murada aşakda bir yorum yazıptır, şoňa jogap beresim gelýär şey diýär. Sen etýän zadyň, etýän işiň türkmençilige dogry gelen ok dırnak makyaj. Dırnak makyaj tagam gaýty men nädem ok Türkmenistanaklaryň hemmesem dırnak bilen kirpik bilen gezýärler. Biz oň ýalda şar ýurtda çalamyk. Men öz ýurdumda okap bilmedik, eýitimmi daşar ýurtda bärde okadym tagam. Ýöne men burada şuň ýaly niýetim bardy karoçy. Grim öwrenesim gelýär. Grim ana bu kino studiyalarda işlenýär, teatrlaryň atlary sinyak veya yara we näme tek şıram şolar oňarmak üçin. Indi men şonu bärden uje özüm öwrenmek üçin ýola çykdym. Han şonu öwrensek, daşar ýurda gitsek, go filmler çıkarsak, ne bileyim o kino studiyalarda zatlarda işlesek, o da go film çıkarsak olam bize gazandyrsa bolmazmy? Şu yurt biraz össe, adamlaryň düşünjesi össe, şoň nämesi ýaman zat, oň nämesi näme zat? O dırnak etmek, makyaj O bir etmek. hüner, dırnak etmek hüner. Ine mysal şin Nail art. Gatı Nail doğru art. idin. Film, ýa-ni film studiyada seni işlersin. Grimyor. Hawa. Sen dırnagın bilmeli, ýa kasalman. Hemme zat bilmeli. Sebäbi bir rol var. ýa-ni bir baý maşgala dırnakly zatdy bir kellesi giden. Sen şol adamy ýa-ni şekil bermeli. Sen şoň üçin köp zat öwrenmeli, bilmeli. Näçe köp bilsek, şonça gowy. O diýmek sen dırnak kasalanyň bilen sen haramlyk eden oňa. Hawa. Men zorlap etem, ama öldür gittirýärler bana. O real bolsa, onu ýaly Gurhanna, ýa-ni bizim dinimizde dengelen okdyň, onu maşina binmeli. Hakyky. Maşin BMW ya Mercedes, o ýerde şeytan tehnologiýasy var. Ona binmeli. Ya o ýerde monitor var, ýüzüňi bolýar, bir topar video bolýar, bir topar adamyň hatda şeklini bolýar, öňdäki görmeýän adamy, ýa-ni mazalçy adam şeklini bolýar. Onu üçin o ýanyşmaly. Alo, alekümler. Walk salam. Şoň üçin din Burada gowmy adaylar. Däp ýerde ýa İşläp gördüm tamaman. Gowmy bilen assalamu alekümler. bu özüň näme? Dünya faýdaly. Hoş geldiňiz. Yo, şu arzuda gorma Murada bir aýdaýyn. Aýdaý. Aýt diňle. Awa, we peýenem gowy işläp baran okolyn. Demele şu arzuda gon, ýa-ni dırnak makyaj zat diýdiňiz-de. Ha. Şu dırnak zat diýip kim şu aşakdan ýazýar-da, mesal üçin şol bärde Türkmenistan ýurt içinde bolsa daray. Yani şu Lüboy şu hipermarketler, supermarketlere barıp çıkıp 10 metr gören ok mu kaç ota barıp şu taýdan girip çykkan gyýdynyň haýsy biz makyaj, haýsy tırnaksyz. Näme ol 19-njy asyrda ýaşaýan ýaly gurulýarlar. Men düşünemok şoňa. Bak jigim, bak doğun mu jigim, menden küçük gulum bilen ok, bir zat diýjek sana. Biz barandan ýa şuňa işleýän men kabat özüm sapojnik bez sapaga men öz dırnagym edip bilemok. Ondan ýa men kirpikli, men bez makyaj gezýän o görsek onan varsın. Ya men gaýtym Türkmenistanaky gyzlar görüp bar agzym açylýar. Uy bila diýip otur. Yani men özüm edip bilemok, onu ýa seretip bilemok. Ine egerde bir spesialistler bolun bolsa da, onu 1 kilogram yüzüne kraska çalmadılar. Bir ederdiler. O yankı barmaklarını 1 metre etmediler. Spesialist var, düşündürüp bilýär, görüp bilýär, estetikany, yankı sanitariýany düşündürüp bilýär. Bir dogry ýola salardy şu zatlar, düşärmi? Şoň üçin spesialistler gerek.
spesialistler bolmasa şol ulugum Assalamu alaikum. aslı bir tarafa ötküdýär. Waleykümselam. Ferdan şu din temasyna girýäňizde men size bir zat aýdym. Giýjekkä din temasına giýerdim. Burmut girdiňiz siz, girdiňiz Yani ben dinläp. Biziň dinimizde Kur'an-ı Kerim'de de hiç şeyle olar ýalyk maşyn sürmeklik gadagan, ýen etmeklik gadagan diýen zat ýok. Bu dini wagt edip beren mollalar Türkmenistanyň demokratik döwletliginden bir habar dini wagt edýärler we aýal gyrlamada basky uygulaýarlar. Egneşine, attakýarlar, kraskasyna, makyajyna. Emma Türkmenistanyň demokratik döwletliginden habary ýok. Bilseler hem maýdan oklar. Dini ýigrendirjek bolýarlar. Dogonjuklarym. Bakın Kur'an-ı Kerim'de hiç kilek ayargıylara zulüm edilmiyor. Siz maşyn sürseňiz hem, siz erkin ýaşasaňyz hem zulüm etmeklik bolmuyor. Köpüsi aldı ya, dinden soğuşturýarlar, bilýäňizmi? Ine meselen, biz alhamdulillah musulman diýäs, ayargıylara maşyn sürmeklik gadagan diýen ýer ýok. Sürüp bilýäňiz dogonjuklarym. Siz at minip atyň üstünde eli kılıçlı kelle alıp bilýäňiz dogonjuklarym gerek bolsa aty minýäňiz eňiňizde kılıç alýaňyz kelle alýaňyz bara. Hiç birisi dinden sowatmasyn dogonjuklar. Men görüp otyn her bir molla aýalgyda hüjüm edýär. Her bir molla Türkmenistanyň demokratik döwletliginden da habarly bolsa da dini ýigrendirýärler. Hiç bir mollanyň biziň aýalgyrlarymyza at takmana haqqy ýokdur. Egneşigine de, kraskasyna da, onuň dyrnagyna da, onuň futbolka jinsy giýýäne da at takmana haqqy ýokdur. Sebäbi her bir mollasy Türkmenistanda demokratik döwletde ýaşaýarlar. Biziňki dünýewi döwlet. Şeriat döwleti bolanda da olar ýalyk sat edilmeýär. Sebäbi Şiileriň şeriaty bar. Arapların şeriatı var. Biz Türkmenin öz baştak bir şeriatı var. Onu orta gizliyorlar. Aýtmaýarlar hakykati. Şonuň üçin aýal doganlarym, gyz doganlarym, uýalalarym, ükölerim gorkma. Maşyna minjeksiňiz, odan giyinjeksiňiz hem, il degende güljeksiňiz hem, begenjeksiňiz hem. İslam dini hiç bir zady gadagan etmeýär. Diriliş doğru aýtdyň. Gaty doğru aýtdyň. Allahlaşýas. Onçaňam Allah'tan yani Kur'an kitapta da yazılı. Hemme zat adamlar için diye. Hemme zat. Bu dünyada näme bağ bolsa diye hemme zat adamlar için. Yönetiyor onun granitsasını bilmeli. Mesela yine şarap içibem o yıkılıp yatmalı. Azıcık içtin mi öz nastroyeniyam için deyip aydılıyor. Hemme zatın özünün granitsası var. Şonun için ayal maşgalaları kemsitmek ya da öyle bir zat etmek doğru değil ol. Ina diriliş senin aydyanını %100 katılyan. Moğlu smoklar şeydip neme diyorlar adamın kellelerine erbet pikir koyuyorlar. Hava gence doğru etken. Eredin dogonlar birmit şu adam mara bir Allah Taala her kimi bolýa özüni näme etse kim näme etse etsin diýip goýberler. Ne biz daýny bize üstümizde zulüm etmelem ýok, ýer etmelem ýok da biziň özümüz kalymyzdan her kim öz wagtyny gerek bolsa barýa hemme zadyň üstünden barýa. Ol eýdýä, bol beýdýä. O adamyň sujud etmek adama däller min diýjek bolýanym. Biz adamyň birini sujud etmäge hakymyz ýok. Ayal maşgalany ýa onu sujud etmek. Hudaýyň sorajak soragyny ben de bir-birine soramallar. Hudaý yani Ay maşallah. Dünýä baranda o sorajak namaz okaýanmy, orada näme agzyň bekleýän ol Allah'ın sorajak soragol. Yani o zatlar diňe Allah bilen öňe yani o şoň ýaly. Indi men ýene bir hatçy gaýdyp soň çykjak. Allah şoň üçin doňjum saňa ol bulet. Ha. Bir mena çykjak sebäp ýatmaly erteli işim bar da. Soňra da seret men şoň ýarzady sizlerine bir grimçi şu grimden egitmaljak bolup bir türk neme bilen görüşdüm da arada. Burada bir geçen 2 ýyl mundan Assalamu alaykumlar. Neme başlan var meselem gepiniz böyle aynı ardu doğan ayarlanan başlan. Men şunu aýdyp çykjak da doňjum bolýarmy gaty görmese neme geýatjak bir bolup gelýär bärde sagat. Ýerleriňiz bilemok. Soň şeýle bir ujus kino çekýärler bolýan o çegeler çykyp batan adamlar şuňa bir grimet ýa plastikadan bir ölen cesetler zatlar demet ýalar hakykydyr öýdüp şonu görüp gysýarlar bilýärmi? Şoň ýaly ökde hani hudojnik
Bir ne şoň ýaly edip çyzyk goýýardy. Meňem şoň ýaly kino studiýalara zatlar işläsim geldi. Hani soňu bilen şoň ýaly niýetim var. Şoň ýaly yani men isleýän, men ýurdum össün isleýän, men halkym össün, gowy ýerlerde okasyn, gowy ýerlere gelsinler, gowy kinolar çykarsınlar, teatrlar oýnasynlar, pul gazansınlar, ýollar açsınlar, adamlar rahat gelsinler, gitsinler, okuwçylyk gitsinler. İki üniversitede okasınlar, 3 üniversitede okasınlar, okaslar gelse, elinden gelse. Sowdasını etsinler de orada mı? Men özgürlük görsün iste, yani öz başlarına özgürlük. Yani böyle şol iste yani men başka da meni içme soracakka. Meni dine Allah subut edip biler, bilem eğer men cinayet işlesem birem sudya. O kadar. Bana hiçbir kul bana sen ne ettin dip sorama hakkı yok. Men kanunlar bozamak. Namusa şoňa da deginjek, hemişe değil ya. Namus men özüme gerek. Men öz bedenim sylaýan. Men bedenim kirledesim ýene yok. Men ýollaşym bar. Men adnalyk bolany. Maňa ýaňa o belekeýinden çykan soň birgiden jelep zat ýazypdyrlar da. Häme dipdirler. Olar bir Allah temalara girmeýda doňjum. Gowzadaýda otykan olar ýa Erwestada girum mana ýok, şey ýazypdyrlar. Aýalgyllarymyz seredin. Bilýän Hudaý bilýär bolany. Bak biz Türkmen, bizim ayalgyllarymyz at üstünde eli gylyş okka atıp bar, mert ayalgyllarymız bardy. Türkmen erkekleri ata minip gylyç çapyp okka atıp kelle kesip bilmese öýürmeýärdiler. Gyýda münasip görmeýärdiler. Bilýän bizim ayalgyllarymız han bolan, beg bolan. Bilýän şonu? Biz ol büýdüp indi şu sivilizasyon döwletde dünýä ýüzi kosmosa uçup ýör. Dünýä ýüzi näle tehnologiýalar öndürip ýör. Biziňkiler aýagyrlamada görüşüp ýörler, egneşiň uraşyp ýörler, dyrnagyna ýapyşyp ýörler. Olaryň iýi biçkesine ýapyşýarlar, olaryň tansyna aslyşýar. Ey ösmeli dogonjuklarym. Bizim de ayagyllara azap berip görmeli däl, olaryň geýýän egneşigine de, dyrnagyna da. Eger biz erkek bolup erkekligimizi berjaý etsek, ayalgylygyny berjaý edýär. Meselem, oturup pikir edip görüň şu var. Şerap içmeklik, ara içmeklik diýär, her bir zadyň manysy var. Meselem, üzüm ýemeklik halal, ýöne üzümden ýasalan winony içmeklik haram. Meselem bir gyzyň ejesi sana haram, halal ine meselem öýlenýän. Sana geliniň halal, ýöne çagazy gyzyň haram. Üzüme sine tükür üzüm adamzada halal, ýöne üzümden ýasalan wino haram diýler şerap. Çünkü beýhuş edýär. Indi aýalyň sana halal, gyzyň haram. Cemlecek vadım. Şu wagt halkyň derdi belli, dert berýän belli. Şu zalimlaryň bizleri ýok etmäne gelelligi belli. Sebäbi bular dermanlaryň üstü bilen, azy haritlaryň üstü bilen, gazy suwna pitiklerin üstü bilen zäher paýlap otdy. Zäherlap otdy halky, jemagaty zäherlap otdy. Diýmek biz näme etmeli? Biz zalyma garşy hereket etmeli. Ar almaly. Menin pikir maýdanymda meselem adamlar köşke çağırmaklyk, köşke waran adamlary ertir watan habarlarynda göz ýaş döküp oturanyny görmeklik. O kalyan çekenleri watan habarlarynda reklam etdiler. Okurmakdan ýa diýeriz, jemle pikirini bir temamda geçmesek bolmaýar. Menin jemlejek pikirim, her bir adam dumlu duşdan hereket etmeli. Sosial mediada her kim ardyny aýdýar, derdi var derdini aýdýar, görüşmek isleýän görüşe geçje, her birimiz şu hareketi güçlendirelim, şu zalimlardan din alın. Öýsüziň öýle boljaksyň, derdine derman boljakdyr. Garaz günümiz gowlaşjakdyr nesip bolsa bar. Hereket edeliň dogonjuklar. İnşallah. Bizim esas temamız, ine şunky temamız, sağ ol diýeriz. Şunky bizim temamız esasy, ýagny ýallaklara garşy näme görüşmeli, ýallaklygy näme aýyrmaly, halkymyz içinde, halkymyz içinde korrupsiýa näme ýatyrmaly. Ve ikinci temamız muallimler, studentler, okuwçylar. Ya 1 sentyabr ýetip gelýär. Bir topar maşallah kötünýär. Eşik almaly, mektep ýa-ni remontyna, klasyň remontyna tölemeli, zanaveska tölemeli, aýlyklar ýok, ýa-ni mektep enjamlaryny alyp bermeli. Ýagny halkymyz büdjetden pul gelmän soň hemme zat çekmeli bolýar. Şu barada biz gürmetsek ve mektepde yine muallimler çağırar, aktifler bolýar çağırary. Ýagny
bilim vakti adalya, bilim vermek vakti adalya, oku vermek vakti adalya. Çärlerim köp. Her çärede muallimlerim gitmeli bolýar. Ağaçları katkılamalı. Öz maşinler bilen polis bölümüne dejursu etmeli. Yani ayda bir näçe gerek. Onda şundan okuwçylar bilen plan ýerädip plany elýär, o ýerde ýa-ni nimetmeli, ağaçlar ekmeli. Bir topar zatları ettirýärler. Mektep muallimlerine uğurlularım, uğurlu bilim bilen oklar, uğurlu vaqt bilen oklar, yani tayarlık görýärler okuwa ve uğurlu pullaram yok. Şu zatları yani çözmeli. Yani şu vardı bu nedir? Kimin näme aýtjaklary bolsa, aydın gelin. Murad ağa, men ruhsat soraýyn sizden. Ruhsat soramam, aýdın. Ýene canlı ýaynyňyza geljekdir. Bundan soňra takip etdim men. Men aýtjan zatlarym şolar men şoň ýaly. Yani demokratiýa hakyky kagazyň üstünde bolmasyn, hakyky bolsun, boljak bolsa. Ondan soň bu rejim bolanok, muny aýyrmaly ve görüşmeli diňe. Hemmemiz bir ýerden sesimizi çıkarmasak bolanok. Hemme 7'den 70'e, 7'den 70'e bolmasa edenettilik bolar. Çağalar bol otyram edenettilik. Soyarlar bizi, ondan soň yurdumuza gawak koyarlar, bir kagbutta bir nemi jenayatçı ýaly, jenayat işläp näçe kişini öldüren ýaly, killer kagbutta bilat. Ondan soň şoň ýaly ederler. Şoň üçin görüşmeli diňe. Soň aýtjak sözüm şol. Sağca bolun, giýjäňiz rahat bolsun, sağ oturun. Bolýa, sağ olun, gelip durun. Sağ olun, bravo. Bu kanalda size söýgen olmaz, biz sıra derw aýarysy. Aha, bolýa, sağ ol ağa. Sağ ol ağa. Nada. Bul jay nemede bilýän ýaragsızlara, gruppasy, birinji gruppalara jay berýär, kol çekdiler amrada. Habaryňyz barmy bilemok, men ondan edilsin habaryňyz bardygyny ýokdugyna awly. Ýanky häkimlige bardym ana. Benim birinji gruppam ba, elimde dokumentim ba, hemmeler dokumentanny. O bardym, onu jaýyň kwadrady näçe diýdi? Enem şunu ýany görkezdim, orderdim. 46 kvadrat, içinde de 20 näçe adam da, şu tak propiskalar bir adam. 20 näçe adam. Ýa, men diýdim şu kaçça pul berýäňizmi, oçura goýýaňyzmy? Benim şunu ýany mähtäç öldüm, kontrat bolup durun. O taýym propiska daimli o ýolama maşgalasy var, eltanok, daja baramogum. Onu hakykatyna gelip görüň men niýede bolýan, näme ýaşaýan. Ay ýok, sen kwadratyň çağalyň otak propiska bolanak, çağalyň enta pasport alyp, o giren soň ondan soň uja oşura goýulýar diýip. Ay eýle beýle ýok, gönjaý primo ýok saňa diýip durlar da. O neme ol bäri prezident kandydat ýazdym. Näçe gerek ýazdym. Diňe näme diýerler? O kanagatlanlaryň diýip gelýär. Menem şo kanagatlanlaryň diýilen haty häkimlige eltýän. Häkimlige men ýene diýdim ugry diýär. Bolanok diýär, sen çağalyň diýär. Indi men şu wagt oglum, ul oglum 16 ýaşyna ýetdi. Ene pasportdan düzelipdir. Indi men onuň pasport alýar. Indi şo menine çağamam pasport al. Indi biz şo taksygam yok. Men çağalamam nä girýär. Indi näme diýär menin şuloň. Man gazyk kıl onuň 15 günden ýene netip bolsa, men şuloň gapsyndan mark görjekde. Barmadyk ýerim ýok. Häkimlige barýan planjyň diýju neme kabul edýär, şoňa ýazylýar. Ýerden barýan şo häkim diýär, işi var diýär, wajyp işi var gidipdir diýär. O halk garaşy ötür ondan beter. Häkimliň näme wajyp işi var murada? Biz onu wajyp işi dämi? Biz wajyp işi dämi? O taýda duran oşura ýazyl bir aýynyň ýazylan adamlar, bir aýynyň oşura ýazylan halk o işi dämi, o wajyp dämi onu? Men düşünemok. Diňe şonýar. Haýsy gapa barýan murada? Ýapyk işeýler bar, gurulýar, agressivni da. Näme olan birinji bilen sen hemme baranda ardan ýa sekretar bar. Ardan gol çektirip, bir exemplar gol çektirip belkinem taşlap gaýdy. Şol jogap bermese, işi bolsun, wajyp zatlar bolsun, sen ofitsialny ýüldürnüň. Ýa ýöne baryp gitsen, bular sen futbol edýär, ýöne hiç ýerde dokument ýok, ertetut edilen o. Sen ofitsialny ýüldürmeli, ine gelin. Şu iki exemplar ýazýan, bir exemplar sekretarna gol çektirip peşa durdurýan, boldy. Sen ýüldürnüň ofitsialny. Şu 20 günde çözmedimi?
Günden günü yukartına yüzlenip bilýän ya prokuratura yüzlenip bilýän. Prezidentin ýanky nimetini alýan, kararını alýan, öz hemme dokumentlerini alýan, ardan goýan, kopyalar berýän, talap edýän zakonlar. Şular bolmasa da mümkinçilik tapmaly. Ya prezidentin kararı. Şoň üçin bular bilen administrativ görüşmeli. Ýöne baryp sen futbol ederler bolýan, janyň yanar, ýöne netije bolmaz. Şoň üçin administrativ görüşýän, administrativ görüşýän, hemme kagaýlaryny jemleýän, ertesi gün prezident ýaranda hemme kopyalaryny boş goýar. Ine şundan jogap almadym, ine ardam tapşyrdym planyny, jogap beren oklar, bartamy goýberen oklar diýsen boldy, şo. Onda sende bu näme ýok? Olar özleri nime görer. Eger prezidentim jogap bermese, ofitsialny video ýap. Значит, şoňa barmandyr prezidentde. Ofitsialny video ýap. Hormatly arkadaşym, serdarym, sen meniň prezidentim diýip. Biz sizi sayladyk diýip. Bir näçe ýyldan bäri biz sizin edýän işlerinizi görýäs diýip köp taňar ýakatyn. Ine men şu ýan zadym ma. Ine görkezýän haty. Ine men birinji ýüzlenişim. Ine men ikinji ýüzlenişim. Ine men prokuratura ýüzlendim. Ine men sizi ýüzlendim. Şu ýerde netije bolmasa men sizi häzir TikTok'un üstünden ýüzlenýän sizin kömek sorýan. Şey prosedurany edim. Şu TikTok görenler, häkimler öýüne ýatmalar. Ilgap taparlar seni. Şu ýaly administrativ bürokratlar garşy görüşmesem, ol janyň ýanyp boş baryp gaýdyp diňe janyň ýakar. Ayga terwet janyň ýakkanam radan aýda ýaman emet ýa-da diýerler. Ýok gerek gälýär. Ýa-da çağalyň hemşi propiskadan oklasy, ol bagşa teň çağalyň şadatdan bir ýaly dem teň çağalyň. Ol köçede ýaşamak. O nädi? Sen ýanky şo ýerde ýaşaýan çağalyň propiskadan ok. O nädi? Olar ya 18 ýaş etmedi ha. Olar köçede ýaşamady ha. Başga ýerde ýaşamady. Sen o jogapkärçiligiň ma, biz bir şey etmeli, ýa naharyny bermeli, oň ýanky işini bermeli. Sen jogapkärçiligiňde sen bolan ýerinde şolar ýaşamaly. O ýerde gurrungan bolmaly. Propiska bolanok. Arda ýazýar. Murat Kurbanow. Şonu edin diýip etmese gönül prezident ýüzlen. Murat Kurbanow Muslimden soralyň da bize näme teklip berýän, şu çağırışlara nähilek garýan, nähilek baha berýär, öz pikirini aýtsa da aýny. Näme teklip berip bilýär? Muslim, mana senem tuğulama näçe wagtdan bäri efirler dinleýän, görýän, goşulýan, öz pikirini aýdýan, bir giden adamlar bizi dinleýär. Meselem näme teklip berip biljek, näme aýdyp biljek, bir teklipini beýan etsen? Men näme diýen diýeriş beraber seret bize bara şu taýdan öz ornumyzy tapyp bilmedik däray bilýärmi? Özüm şu dogulan ata-watanymyz özüm asym Göktepeli. İlk Htrovkada da dogulan. Daja ejemden Htrovkada dogulan. Şu taýda da bir hiç ýyl özüme orun tap bir şu salňan binalardan bir ýekece kwartira maňa nemeden oklar da seret 5 tan çağamma. Özüm birinji gruppa. Katım ba dokumentalny bermeli kanun ba. Bular edenogny men bilemok. Şu näýlem etmeli bolsa daray men şular bar aktivisti men hemmesini gollaýan. Şolar näme edýär? Şolar dogurdat üçin görüşýär. Menim şolary gollaýan. Şolonky dogry hasap edýär. Sen aktivistden bary hakykat üçin, dogurdat üçin halkyň gelejegi biziň nesillerimiň dogry we arkaýyn asuda ýaşamak üçin görüşýärler. Menim şolar gollaýan. Fawrym golýan. Sen öz işinde siýasaty goşma. Ýa-ki sen Türkmenistan gражданы sen baryp öz haklaryny gorýan. Sen şoňa ýa prezidentin sana beren mümkinçiligini gözleýän. Ya karar çıkarttı. Şoň üçin o karar ýa-ki aýdyşym ýaly prosedurny edýän. Sen prezidenti aýarjak bolan ok. Sen narkoman der. Yok. Sen ýa-ki neme der? Sen gaýtyp onu gollap video yapýan. Şoň üçin sen şu video gollap video yapyp haş edenim. Şo ýerde oturan häkimler gorkudýar. Göni aljaradýar. Öýüňe geler ýaly diýär. Şo ýaly ýüzlen çağan oýunçyda aýt hatýar häkimlige. Egerde jogap bolmasa 20 günde dol hakyň bar prezident ýüzlenmän. Aýt. Ulu hormatlanýan prezident Serdar Berdimuhamedow men çağam, plança çağamma
şunça yaşlı, men Türkmenistan'ın konstitutsiyası boyunca jogapkärli, şolary iýdirmek, içirmek, seretmek, terbiýe bermek. Meniň çağlarym diýip. Şolar köçede menden daşary ýaşap bilmez. Näçe şolary propiska eden oklar, giýje bunu meniň ýaşaýarlar. Näme sebäpli şo gadaganmyş. Eger gadagan bolsa, onu siz şolara aýratyn bir jaýlaryň diýip. Şo köçede galmaly diýip çağlar. Şeýdip ýürlen sen, onsoň ine häkimiň adyny aýt, familiýasyny aýt, aýdamda. Adyny aýdamda ýat bilmek öýüne. Plan häkim, plan nime, ormasar plany var. Ardany plan berdim, ine nimedi, nime, peçada, mada tip, gurka şolatlar. Sen doğru düşün. Sen prezident aýajak bolanok, siyasata goşulanok, sen haklaryň bozuldy. Türkmenistanyň konstitusiýasynyň kepili prezident. Sen diňe şoňa ýüzlenip bilýän. Başga birine ýüzlenmän hakyň ýok. Ine bile ýüzlenýärmi? Biz sam kömek edebilmez. Biz sebäbi prezident däl, häkim däl, biz mesele çözbilemiz o. Ýöne biz ýanglantyryp bilýäs. Biz ýanglantyranmyzda biz bütün dünýä gurumlaryny ýüzlenip bilýäs. Ora prezidente davet edýär. Soň. Şo taýak gelmedi ýaly, sen birinji prezidente ýüzlen. Mümkin çözülürdi, şu problema yapılar. Sen ýalaklara, şol täze bolan binalardan, olan halkın pulu, sen pulun, sen ata-babaň pulu ol. Gurbanyň öz jübütünden jagılan o, arkadaş şäherni. Halkın pulundan, ýa newitka, ýerli baýlyklaryň pulundan bizim ata-babalarymyz görüşüp saklap gelip, ömürler, asırlar boyu saklap gelen yerlerinden alınan baýlyklardan gurulýar şol. Şo ýerde sana berilýärmeli. Gaty dogry. Sen, ýa-ni Türkmenistan konstitusiýasynyň esadyna sen sosial kömegi mecbur konstitusiýada ýazyly sen ýalaklara kömek etmeli. Sen nawşad edýän dardyň ama gaýtyp sana ýok diýenler jenaýdy işledýär. Bilýärmi şonu? Ýaman düşündirdiňiz şu wagtda Mira Kurban gaty gowy aýtdyňyz ýagny biziň dertde jemaatymyz bar we bulaň derdini çözmeýän hökümetimiz bar. Bular hem hayır isleýärler ki siyasatçylardan. Meselem bular näme edýärler? Prezidentlik wezipe dalaşgar ýalyk, watyny hop hawandyrýan ýalyk, terlist ýalyk edip görkezýärler ki hökümet işgärler öz işini berjay etmez ýalyk we halk hem hakyny talap etmez ýalyk düşüşmezlige getirýärler. Şu wagt Murat Kurban sizlere jikmejik ýaltanman düşündirdi. Türkmenistanyň içinde ýaşaýan her bir Türkmenistanyň watandaşy ýaşyl pasportyny göterip beren adamlar özünün hakkını, hukukyny internet ulgamynda dolu ve doğru derecede medeniýetli bir şekilde yüzlenme edip talap edip bilýändirler. Şahsyny belerledip, özünün kimligini tanadyp, video ýazgy görnüşinde hakkını talap edip bilýändirler. Çekinmän, siz siyasatçam däl, siz prezidentlik wezipe dalaşgarem däl, siz ejer çeken jemaat jemgyýet. Siz her hili görnüşde medeniýetli bir şekilde hakkını talap edip bilýäňiz. Gorkmaň, çekinmäň, video ýazgy görnüşinde video çeken platformalar döredin, özüňizi gelişdirin, östürin. Meselem türklere seredin, Erdoğan'a yüzlenip, arkaýyň yüzlerini görkezip video çekýärler o. Her bir platforma var. Yok, o çekmek mesele däl. Hiç kil çekinemokla o tarapdan. Mara men öz hak hukumy aýtmana hiç kil çekinemok. Ýöne, indi şonu siz maslahat berdiňiz, şu wagt gowy düşünürdiňiz, ama alay edil o tarapdan oput ýok da mende sizinki allay. Indi şu wagt siz gowy düşünürdiňiz, sag ol kiňdem. Biranaga da diýerelşen gowy düşünürdiňiz. Sen kanuny bozmaga däl, sen gaýtyp Serdar Berdimuhammed kömek edýän. Uly ýylyň öňünde awraýarman. Ýa-ni konstitusiýal kepili. Şu konstitusiýal kepili bolup işini edip bütün halka görkezmeyene şol awraýalmany sen mysal berýän. Mümkinçilik berýän, şonuň üçin gorkma. Bir ýaly aýyrjak bolanok, köşküňe baryp, sen baryp haýyş edýän. Sen başga bir ýa-ni uğurda işleýän. Şonuň üçin çekinmeli bu zatlardan. Gaýtyp sen şunu aýtmasaň, Türkmenistanyň awraýany ýykýan. Bir topar korrupsiýonер, bir topar häkimler hiç etmeýän gaçyp aýlanıp ýörür. Şonun üstünü açan ok, şonu bundan beter haramlyk ederler. Yol berýän diýen. Murada dogry diýen. Yok, Murada ol çekinemokda prosto men oputum
Öňe näme diýmen, näme etmen şu siz podrobnikiňizem gowy düşünürdiňiz da diýerelşem sizem onu. Diýjek bolýarmy men şo variant galdy distriktinden men barmady gapym ýok. Goş problem ýa-bardym. Topoy diýerler siziň diýişiňiz ýaly ondan oňa ýöne bolly şey dip öz boýunlaryndan aýryp dur. O netije çykarmaly prezidentskadan habar gelýär, hat gelýär. Bize mali häkimligi bar ýa häkimligem. Ay kwadradyňyza näme çağalaň entek sen propiska edibilen. Ay şular ýaly, diňe şular ýaly eýle beýle başlarından sowgadara gepip maňa berenden satyp böleşenler gowdurdara bilemok bile. Indi şol siziň diýişiňiz ýaly iň soňky sen prezidenti ýadamda bolup bilen. Aparat prezidenti sen ýazýanlary prezidenti eltmän ýa-ki başgaça çözik goýup ýa-ki blog edýärler. Sen şoň üçin nime ýapýan? TikTok ýapyp ýüzlenýän prezident. Sen bire ýüzlenýän, opozisiýa maňa kömek etdi. Sen prezidenti ýüzlenýän, hakyň wa, dol hakyň wa. Sen hakyňam hiç, sen kömek edýän. Bu ýa-ki haramlyklar. Şoň üçin mümkin prezident eşitler, häzir efir görüp duran bolsa kömek eder sana. Sen ol ýüzleneniň bilen opozisiýany gollamak, sen gaýtyp Serdar Berdimuhammed gollaýan. Korkmadan bundan. Men çäram ýok, brada, çäram ýok, onu men näme etjek? Bizi haçan gollardyň, haçan barar, haçan biz Gurbanly Serdar tutsa eder, haçan biz saýlawlar öz kandidaturamyzy goýanmazda sen bizi gollardyň. Şämi? Yine bir zat aýtjak häzir ene şu hakyny talap edýän adamlar prezident aýyrmak isleýän we gitmegini isleýän adamlaryň platformasyna çykyş edýärler bolýan. Hukuk goraýjy edaraň işgärleri bulary gorkuzmagana çalışýarlar. Ay sen Watan Döwletiň kanalyna çykyş etdiň, ay sen planyň ýanyna bardyň, ay sen planynyň gepine gitdiň diýip sana hakyň bermeli däldinim, sana çäre görmeklik bilen meşgullanýarlar. Şonuň üçin özüňiz platforma östürgende bir jemaat jemgyýet dolanyňda bursly, jetli, wandam, juk, çaňçuk ýerlerden aýrylmaly. Indi biz adymyzy goýmaly. Indi biz şahsiýet bolmaly, indi biz jemaat bolmaly. Gerek ýerde biz Serdar Berdimuhammedowden hakymyzy talap edip bilerdik, gerek bolsa ýüzlenme edip bilerdik, gerek bolsa haýyş edip bilerdik, gerek bolsa tankyd edip bilerdik. Bu biziň konstitusiýonly hakymyz. Bunu Türkmenistanyň konstitusiýon kanuny kitabynda da ýazyklady, dogonjuklarym. Ýereliş hakyň nemesen başgaça gereket edýärler bilýän adam. Hakyň şolar seni jinaýetkär urjak bolýarlar. Aslında meselem hak talap edýän adamken şolaryň sözünden kemçilik tapyp şonu jinaýetkär öwürüp hakyny talap etmez ýala geçjek bolýarlar. Siz şonu talap bermeliden. Hakyny talap edýän o watandan diýýärler. Sinhronlu işlemil yaptım. Haçan ötedi. Emme prosedurlu geçip video yalanızda ağıtlarınaydı. Hekim, MHM, polis, bul, basış ediyenleri, hekim hiç tad etmeyenler ağıtlarını aydıp düşündürseniz, onu biz bunu mass medyada kaldırıp, bunu yankı spesdaklatçığı ve kanunu bozulya deyip, biz Serdar Berdimuhammed'e basış etmeliyiz. Şu mecbur yağdaydı hekime basış eder yani. Selamun aleyküm. Aydan dağıttan Serdar Berdimuhammed ve işten ayran yok. Bizim ulantalım şunu işten ayran yok şunu. Yöne biz yankı mass medyada çıkan da değil, halkar kurumunun yanına basış edip şu etmeli işlerini ettirip biliyor. Onun Serdar ayran yok. Yöne ne şuraya kanunu, konstitusiyanı işledip biliyor. Ellerde Serdar Berdimuhammed hakiki prezident bolyan olsa, hakiki halk için diýje unin işýän bolsa, konstitusiýanyň kepili bolsa, hökümet urata sen ýaly invalida kömek etmese kime kömek etmeli men düşünemem. Benim düşünemek şomrada. Benim barada ruhsat barmyň gapym ýok, beýle de bolmaz ara. İnşallah. Aleyküm salam, hoş geldin Serdar. Serdar hoş geldin. Assalamu aleykum. Sağol aleyküm. Bir gaýra dedin, şeýtip bir efire alyň çağırdyň, ýokaryk çekdiň, gepletmän otyň. Ýok, dogry zatlar aýdýaňyz, gowy zatlar aýdýaňyz da. Şeýde bir zat bar. Egerde yaradan Allah Taala bir bendesine üstüne geljek bir belany yazan bolsa, onu bütün dünýä bolup gorasalar hem ol bela ona geljekdir diýär. Egerde Allah Taala bir bendesine hayır yazan bolsa, bütün dünýä bolup şo haýry getirmejek bolsaňyz hem ol haýyr oňa geler diýär.
Esasy bäde neme diýjekdim da men? Şol saýlaw ýadyňyza düşýän bolsa 2007-nji ýyldaky Berdimuhammedow birinji gezek saýlananda Mardan çykdy şo, Maryň adyndan çykdy şo, men Marly diýip çykdy. Adam birdenem Göktepeli bolup gitdi. Nähili bolýar? Yo, Demokratik Partiýanyň adyndan çykdy. Ya Mardan çykdy, Maryň adyndan çykdy. Ahaldan çıkan ok, Aşgabatdan çıkan ok. Yok o, Demokratik Partiýanyň. Ben ýurtda reportaj etdim. Demokratik Partiýanyň. Sen Fransadadyň, men Türkmenistandadym o döwürde, men Türkmenistanda şular. Şol adam saýlananda Maryň adyndan çykdy diýen, Mary welaýatynyň adyndan wekil bolup çykdy, prezident saýlawa dalaşgar bolup. Ahaldan Aşgabatdan çıkan ak, Mardan çykdy. Meselem Marlylara soragymma, diýreli şo tiýip Marly. Näme Marly prezident Türkmenistanyň başyna getirip Göktepeli diýip aldydy o tiňni aýdaňak. Ya Nuran nawa. Onu bilýär, köpüsi bilýär. Murat Kurban ýok diýip otyra, eşden okmy tarapyny. Murat Kurbanow o wagtlar Fransýadady. Ol Mary welaýatyndan prezidentlik wezipe dalaşgar bolup çykdy we saýlandy ol. Demek Marlylar başına bela eden moda Türkmen halkyna buny Marlylar aýyrmaly. Göktepeler bolup agzy ýerler. Referet ýazylgy. Berdimuhammedow стал кандидатом в президенты от Демократической партии. Демократическая партия Türkmenistan выдвинула. Разговор не о partiýa barada gurrungydan ýekaja partiýa bady o döwürde. Muhazirkeler 3 partiýa ýokdy. O Mardan çykdy diýen Maryň adyndan. Aşgabatdan Recep Kulu Nuriýew çykdy. Ahaldan ýene biri çykdy, Balkandan ýene biri çykdy, Tärzewden Daşowdan çykdy. Jemi 6 adam çykdy. Şoň biri Gurbanguly Berdimuhammedow Nizaplanirowny adam Maryň adyndan çykdy şonda. Reşteň näme muslim sizi Göktepeli diýip aldap ýöre Gurbanguly. Marly ajakdakydan sonra. Şuwat senden eşitýän-de. Sesin var mikrofon ağzından çıkarsana bunu hop bedde seret. Her bir welaýatdan dalaşgar çykdy Serdar Berdimuhammedow döwründe gördüňiz dälmi? Meselem Mary welaýatyndan, Lewapdan, Daşowdan, Balkandan, Ahaldan, Aşgabatdan dalaşgarlar çykdy we Serdar Berdimuhammedow çykdy. Edil şolar ýalyk Mary welaýatynyň adyndan hem Gurbanguly Berdimuhammedow çykdy. Mary welaýatynyň adyndan. Onuň syýasy partiýasynyň ady Türkmenistanyň Demokratik Syýasy Partiýasy. Ýani Demokratik Partiýasynyň wekili hem şo Gurbanguly Berdimuhammedow. Maryň adyndan çykdy aslında, bilýäňizmi? Ýani bizim watandaşlarymyz tek köp zady bilen o, köp zat sebäbi näme üçin bizi siýasatdan uzaklaşdyrýarlar? Näme üçin aýag aldygynda Gurbanguly bilen Serdary gorýarlar? Hiç kime Gurbanguly hem gerek däl, Serdar hem gerekli däl. Köp adamlara şu sistemanyň durmaklygy gerekli, düşünýärmi? Sebäbi bu sistema köp kişe bähwetli bolupdy. Şonuň üçin aýdýan dogonjuklarym, meselem haýsy etrapda welaýatda ýaşaýan bolsaňyz, siziň hukugyňyzda arçynlyk bolýarmy, häkimlik bolýarmy, polis bolýarmy, gönümel adyny, familiýasyny aýdyp video çekin. Ine plan welaýatynyň, plan etrawynyň arçynlygy öz wezipesini berjay etmeýär, öz wezipesini edil şahsy emlägi ýala edip bulanýar diýip. Hiç bir Türkmenistanyň diňlanda ahal welaýatynyň Aşgabat şäheriniň şäher häkimi öz wezipesini şahsy emlägi görnüşinde ulanýanlygy üçin meniň şu meselemi dolu we dogry derejede berjay edenok diýip çek videony dogonjum ýapyştyr. Mesela mana delfin gelleje ýapyştyryp otyr videony aýal maşgala ýapyştyryp otyr. Ýapyştyryň dogonjuklarym çekinmän. Sen bolam ýurduň içinde danym senin şansyňyz bar o şu wagtdan. Sebäbi biz ýurtdaşynda gürläp otyrsda meselem sinetine talip näl deliller, faktlar getirip gürlände däm yalan diýýärler, ýene diýýärler, bahana tapýarlar, ay ýurduň daşynda üýränçan ýurda geldiýen bolýarlar. Siz ýurduň içinde çekin dogonjuklar, man şonda näme diýip bilerler ka? Bize ana ýurduň daşynda diýen bolýarlar. Bolýa, siz ýurduň içinde arkaýyn çekin dogonjuklarym. Gönümel çekin var. Eger ýurduň içinde edil özüňiz ýalap ýöneköý bir watandaş size garşy çykan halatynda onam suda berip bilýär. Ben suda berin.
Meniň şahsy mertebem kemsetdi plan diýdi. Ondan beri bilýän sebebi Türkmenistanyň hiç bir wezipede işlemeýän adam sizin sözüňize garşy çykmana, sizin renkiňize, sizin şahsy emläňize, adyňyza, sizin sözüňize kemsetici sözler aýtmana we garşy çykmana hakkı ýok. Siz açaçan, erkin öz adyňyzy, derdiňizi beýan edip bilýäňiz. Edin dogonjuklarym, jant markukdan çıkalyň indi bizler öz adymyzy goýalyň, öz suratlarymyzy goýalyň, özümiz platforma dönedelim. Artura söz verelim buna kurban. Neme deli? Her kim bir minut vakti var. Ayçaklardan aytın efiri yaparsa ya geç oldu. Meni gidin. Brada, bas adamı üçine vara sağ olun. Adamın gözün açşağınız da. Şoň üçine sağ olun. Edýän işlemiz üçin. Allah'dan aýsyn. Indi netip bada şu videoyu çek, ondan netip bada goýup TikTok'u bize deýberme. TikTok'u goýdy. Aýt. Yok, TikTok'u goýjak, primo goýjak. Ondan soň netip bada netije bolmaz. Adam kim alsa şolasy TikTok'tur da düşýän. Ýöne sen evlerde normalde 90% problemim çözülür. Mene şeýle pikir edýän. Bel inşallah. Amin. Allah'dan daýyşdyr. Onu diýmek biz bir uğur tapdyk Türkmenistanyň prezidentini işleder ýaly. Ol gatowy. Bizem dogry düşün. Bizem bir hökümet ýerde gurbalyny ýa-ni tutsak etmeli, aýyrmaly, başga nämämiz ýok diýip şu netije ýöne gelmedik. 5 ýyldan bäri biz tanqid edýär, aýdýar, maslahatlar berýär. Hiç reaksiýa bolmadan şu netije geldik. Eger Serdar Berdimuhammedow işläp başlasa, mümkin erti bir halka hizmet et başlar. Bilem de o. Ine gurbalyny seyret, tanqid et, geplemäni öwretdik gurbanla. Häzir geplerine mazmuny düşüp bolýar. Öň aýdym ýaly bir ol psihbanlar aýdym aýdýar ýa giýje psikler gyýgyp bir zat aýdýar. Şol ýaly bolýar. Häzir ne gullap başlady. Olam aktivistin gazanyň netijesi. Şol ýaly netip bolsa bolur. Men pikirimçe sebebi käbir ýagdaýda şol ýaly administrativny lawuşka edýän şolara, bürokratlara ýeňip bilýän. Sen muny Serdar garşy edemok, sen muny şu işlemeýän hekime garşy edýän. Onam düşünse. Doğru, brada. Ayçaklarını bolsa aýdym. Şu Ertuğrul'un pikirini alalım. Birden. Aýdym. Gatow pikirini şu Ertuğrul'un pikirini alalım. Ertuğrul'un geldiğine. Muslim senem şonu ediver doğuncuğum ana. Ertuğrul ne mi geldi? Kanal yaptım gelip şu ýaly. Assalamu alaykum. Paylaşýarlar. Onlar. Selam. Başta men bir girdim de soň internet arasynda bir kestide girilmedim. Şu wagt işden gelip durşum meňem. Temaňyz üýtkä başga zatlara geç gidip durýan şu wagt başga nemedem ka diýen başda şu. Yok, men sana temany düşündireyim, seret. Dertli jemaat var, prezident aýyrmak isleýän jemaat var. Dertli jemaat öz ardyn derdin beýan edesi gelýär. Ve käbir jemaatymyz prezidenti aýryp täze prezident seçese gelýär, bilýärmi? Indi seniň hem efire gelmekliginde bir pikir berseň, öz bir pikirini şu görübeşden zadyňda nämeler öwrendiň? Derdin aýtmak isleýän goý derdin aýsyn, ýüzlenmek isleýän goý ýüzlensin. Prezident aýyrmak isleýänler goý bir özlerini medeniýetli bir şekilde syýasy hereketler ýoly ursunlar, bir syýasy partiýa döresinler, ýagny şolar ýaly bir pikirleriň, ideýalaryny beýan etseň. Seniň hem pikirini öwreneli. Doğru düşündüm. Men pikirimçe kursa geçen adam bir sorok 4 ýyl bolsun, 5 ýyl bolsun, 6 ýyl bolsun, bir sorok aňrysy 2 sorokdan hökman soratda aýrylmaly. Ondan kän oturan ýagdaýynda adam uje psihiski özü neme şol neme bolan söýgüsi artyp başlaýar. Onun Hawa kitap aýdym aýtp başlaýar. Hawa şol islendik bir tiranlaryň, islendik diktatorlaryň hem başy şol ýaly bolup başlady. Şu tarih munda qazat etdi. Tarihde näçe gelýän şu diktatorlaryň hemmesem şeýle bolup başlady başda. Şoň üçin halk bir gedek munisip bolsa bir köprek biz esasy şu aktivistler şolary ýakyn edýärler, ýani bir ýurtda bir adalatyň gelmän isleýän adamlar biz bilimede bir kuşap köprek çıkışlar edip köprek videolar koyup adamlaryň aňyna ýetmeliler, damaryna çel girmeliler, ganyna çenle.
Onun nesip bolsa mena dogursa onanyan şu yıl inşallah bir nemelik boljagyna onanyan. Ondan soň bir gezek şunu özümüz halk bolup şunu saýlap bilsek, halk saýlap bilse bir gezejik. Ondan soň ýygyny alad etmek gerek gel. Ondan soň uje düzelip gidýär ýygy. Uje sähel bir zat bolsa halk ayağa almakdan hiç el çekinmeýär. O ayağa aýryr. Sähel bir zat gatdy bolýar. Şolar ýaly köşk bir remetçe koşok demem ýok. İnşallah bir Allah abra bersin hemmeňiň janyňyz saglygy, bir ýaşy niýetde demede bolun, hereketde bolun. Indi menem öz pikirim aýtsam Murat Kurbanow, biz bunu aňymyzda Aýdyr diýler. Murat Kurbanow, biz bunu öz aňymyzdan aýyrmalıyız. Sebäbi biz öz-özümizi gorkuzýas bilýärmi? Watandaşlar, biz öz aňymyzdan aýyrmasak bu gorkyny, biz özümüzi rahat Türkmenistanyň eýesi, Türkmenistanyň häkimi hökümünde özümüzi görmesek de her bir jemaat jemgyýet, gary bol, baý bol, ýenesi bol, çopony bol, başlygy bol, her birimiz özümüzi Türkmenistanyň eýesi ýaly, häkimi ýaly alyp barmaly. Sebäbi biz we halk bolanlyk üçin häkimlet we halk bolanlyk üçin prezident we halk bolanlyk üçin watan we bizim her birimizin goşundumuz var Türkmenistana. Biz Türkmenistanyň eýeleri aslında. Olaryň bize seretmeli adamlar, sebäbi olar aýlyk alýanlar. Şonuň üçin biz näme üçin öz arzymyzy, derdimizi aýtmana çekinýäs? Biz näme üçin şolaryň işläp alýan aýlygyny halal gazanmaklygyny aýtmaklyga ýaýdanýas? Näme üçin? Biz arkaýyn aýtmaly. Meselen biz öň Türkmenistanda wagtymy arkaýyn aýtýardyk, bir owanyň başlygy 69-da gelip öz işini etmedi wagtynda biz onu wara 69 bilen potordyň içine düňdürýärdi onu wara gönümel. Suw tokurtga gark edýärdik we arçynlygy. Indi şu wagt näme? Şu wagt şonu internetde aýtmaklyk kyn minha häkimlik, arçynlyk biziň jaý ýerimize berenok ýa jaý berenok, plany arçyn öz wezipesini ber jaý edenok, halallap alanok şol aýlygyny diýmeklik kynmy? Öň urýardyk o. Öň urýardyk şu owaň başlygyny wara. Bagışla sözüň ölýän. Şu wagt wara şeýle bir nokoda geldi-de. Ýurdun ýagdaýy şeýle bir nokoda geldi bolyn, nämen tutsaň eliňe gelýär. Onun bidar boldy. Halk öwrenşdi o nemelere wara. Nira barsaň şo bir ýagdaý, nira barsaň gödöwrenşýär, şo urady görüp görsäň. Şonu ýaly öwrenşdi, onun sen aýtsaň hem çykyş etsäň hem peýdasy ýok. Internetde oýunda adam näçe adam goýup ber. Ser onu döwden oklar ha. Ser onu ýöne näli? Ser onu näme diýjek bolýan? Bir ayağa şu wagt var şu nemelere aty anam bildirýärler, ýani aktivistler hakykatdan hem kän adam uje berde görýärler, beýtýärler görjek adam görýär da tapýa, wopaýan tapýa, ýene tapýa. Onuň özünde bir neme o her kim pikir edip görendir. Bir eýsek, eýle bolsa, beýle bolsa diýip bara kellesinde bir zatlar aýlaýandyr adamlar. Ne diýip bolsa bir ayağa daway bolup neme gelse inşallah gowup gider ondan soň oňa çenli hedelik ýok. Men şu sana teklip berýän sözümi Murat Kurbanow berjek, Ferhat Ertoğrul peýdasy ýok diýen. Meselem her bir owada owa başlygy bar, owany taýaklap oturan, dogrymy? Owanyň içindäki oglanlar bir-birine garşy suratyny goýup video çekip bilýärler, bir-birine garşy sögüp video çek. Owanyň başlygyny bildirgesiz maşyna gidip baraka kamera alyp bolýar, suratyny, zadyny fake account alyp paýlaşyp bolýar. Bizler alýar şonu ele owanyň başlyklarynyň bir 69-da gidip baraka nuje şonu bir kamera alyp bolmaýar, nuje şonu bir suratyny, zadyny ele geçirip bolmaýar. Nuje edip bolmaýar şonu bir-birine kamera alýarlar ha. Edip bolar olýar. Diýerler edip bolýar onu bolyn seret biz taraplarda bar, biz tarap owalarda. Or arçyn diýilýän owaň başlygy diýilýän adamda sanam ýok da ursa bar. O gutoron alkaly getirýärler. Bilýän, men şoň üçin aýdym ýönde serewne häzirden owanyň uçoska boýun bular bir-birini video alýarlar, meselem o tok geteň içinde ýa kümäň içinde sivdan edip otururlar, video alýarlar girince bar. Emma näme üçin owanyň başlygyny, uçoska boýuny, arçynlygyny, häkimligini video almaýarlar? Näme üçin köçeleriň bozuklugyny, köprüleriň döwükligini, näme üçin şo zatlar almaýarlar bilýärmi? ýa bilen oklarmy, eşden oklarmy? Şo zatlar aýdany?
eşdiýändirlerim, görýändirlerim, aýtýan ýa-ni uğraşdylar da, göde uğraşdy, göde olmasa müň aýt peýdasy ýok diýerler. Şoda. Men aýtyp galyn şuňlarym efir ýapaly, son muslim aýtjak bolsa aýtsyn. Serdim, vatandaşlar tedbir zada düşünmeli. Şu çalışmalar, şu reforma, yani atalı oğlu tutsak etmek, sizin en ulu dünyada kazanacak biznesiniz. Şu dünyada bir yere gidip işlep pul kazanacak bolýar ama şu ömrün ötünçe işlemde de biz şunu etsek, şu yerde seni köp kazanýar. Sen biznes proyektin olmalı. Senin iş proyektin olmalı şuları ayırmak. Sen hemme adam birden açık gidiyor. Ummasız may bolýar. Biz şuraya aşağıda halkı şu minimal derece olsa şundan bütün halkı ulu derece kaldırıyor. Birden. Sen hemme arzularың, yani pul kazanacak arzularың Türkmenistan'ın içine emeli geliyor. Yerine yetiyor. Şunun için gidip bir yerde kötünüp, hayada sadakalar varsan, nire gidip bolýar, nire işlep bolýar, viza ne ayırıp bolýar. Taşlan o da atları. Gelin yapışalayım, bir günde çözeleyim. Şeyli var size açıp verer. Pul kazanıp yetişmezsiniz. Dökülür üstünüze. Türkmenistan ömürmay. Ananın Türkmenistan'a 12 milyar dolar her yıl oğurlandı. Özünüz paylayın. 12 milyardı. 4 milyon halkımız var. Yönüsü de özümüz, yani sizin ailanız, tülüsün, yani biz Türkmenistan'a geday olmuyor. Eğer de biz bütçeyetimizi, bizim giyidicilerimizi, bizim VVP'mizi 3 köylekten kaldırsak 12 milyar değil, 36 milyar var ya. Size investisiya etmesek, size 5% kredit vermesek neye mi o pulları? Sizin yine şu proyektiniz olmadı. Her uyuşup bir yere tükürülün, 100% halkın gerek, 1% gerek. Çözülüye mesela, bollu. Şu atalı oğul Şamlı Pamini bir iyi evet erteki yalyatlardan. Bizim ekranda şuları size yalvarıp, hayiş edip bağışlamada uğrattı öyle. Hemme pullarını yetirdeli, halka payladı. Sizin hemme gidip o dünyanın kırızını işleyecek, yani şehirinizdeki ömrünüz ötünce işlep kazanacak pulunuzu siz bir yıl alayalım. Öğlem dökülüyor. Biznes açılanıp hükümetin pul dökülür halka. Neyem çip? Biz halka investisiya verip halk kaldırmasak devlet berk bolmuyor. Biz yani diktatör pul oğurlap, öz doğrulanlaşanını bayadıp halk geday bolýar, devlet geday bolýar ekeni. Bizim dine halka yani hemme pul dökmesek, şora östürmesek, bilim vermesek, şora mümkünçük dörtmesek devlet kazanok. Türkmenistan konkurentna sposobin de hem yerden maskara bolýar. Biz Türkmen halkının hümmedini, adam bedeninin hümmedini, adam canının hümmedini kaldırmasak bolmaz. Hükman kaldırmalı. Gelin şunu edelim. Ananın birine de hormat koyarsanız beğenip birini çağırıp yani nime dersiniz hakime varıp pul dökersiniz özünüz siz bay olarsınız. Hükümetten pul arayıp size vermeli. Hükümetten size kulluk etmeli. Size nimet bolýar, sen köprek kazanar ýaly, nalog töler ýaly. Sana nimet bolýar, sen eksportyň güçlüdür ýaly. Sana näme ýollar açmaly, sen bay bolup, ýa-ni bir gurplu bolar ýaly, döwletiň gurplu bolar ýaly. Ine hökümetiň işi. Ol doğrulanlaşyny getirip, hemme ýa-ni meclisi eliň alyp, kabinet ministri eliň alyp, kadet eliň alyp, tohumuň bilen parçalyk etmek, o zatlar aýrylyn. Döwlet bilinki, kim ol gurman? Bir samsyk gurla bilmeýän, şu güne telewizionda çykyp, "Salamu alaykum ýaşlady ýa, bir topar sakylly adam otyr, geldiňim saman" diýip, kellesi gidermen narkoman ol. Ol bizi gowulga iltmeýär. Görüp dursunuz, köçäňizde biri ölse, oğluňyz alyp gidip, gurup ýenjip boýun etdirýär. O näme durmuş bolýar? Hany adalatlyk? Adalatlyk biz türmesek, biz goramasak, biz goýmasak, variant ýok. Ne nesillerimize, ne özümüze, ne çağımıza. Şoň üçin men haýyş edýän. Ine ýan-koglun muslim gatowy nimet we dokumenti we invalidligi.
Şuraya nime aydanla prezident ýüzlerine çözülür. Çözülmese beyindeki adamlara motivasiya veriyor. Ulum aydıp başlıyor. Bizde näçe köp adamlar aydıp başlasa hökümet iyine çekiliyor. Halk galda şunun işlerini etmesek bolmuyor. Bizim maksadımız var ya Türkmenistan'a kan dökmek de. Bizim maksadımız Türkmenistan'a adaletli yürütmek. Katı çalt ýagdaýda yürüdük bile şunu kısmı ayırsak. Tayar bolsaňyz gelin ayıralım. Bir günde diyor diye. Egerde başka uzun yol saylasanız, her kim çıkışıp şuları işletsek, uzun yol, mümkün bir netice getirir. Onu da biz kayın. Biz de yöne şuları ayırıp Türkmenistan'ı ya Gana olamak ya revolüsiya etmek arzumuz yok. Bizim arzumuz Türkmenistan öten devlet olmalı, granisalar açık olmalı, isteyen adam bir çıkmalı, isteyen adam işlemeli, şöyle öz haklarını koruyabilmeli, bollu. Yine şundan çıkmalılar. Biz başka da islam da o. Hiç kim öldürmeliler, hiç kim etarzda zırılmalılar, hiç kimi izolatorda vurup öldürmeliler, yani cesedini zımp koyulmalılar, hiç kim daşörtte ölmeliler, onda olanlaşı getirip onu, görgülüğün pulu yok, şu madarına çıkmana, vizat bilen o madarına çıkıp şunu görüp kayıtmana. Bu maskarçılık. Türkmenle bolmadık rahatlar. Bir durulmalı. Şu katı öskütmeyken durulmalı. Şunun için hayır, çıkışlar etmeli, videolar yazmalı. Sen video yazanın ulen vatan düşmanı olamak, sen video yazanın ulen patriot olayan. Türkmenistan'ın patriotu olayan. Vatançı olayan. Sen Türkmenistan'a gurur isteyenin olayan. Sen hakkının korunsa konstitusiya işlep başlıyor. Konstitusiya işlep başlasa devlet arasılıp başlıyor. Devlet arasılsa Türkmenistan ösüyor. Türkmenistan'da yaşamak yani amatlı oluyor. Yaşamak katı bahtlı oluyor. Yine şunun yani sıpoçka şuraya alıp şunu çıkış etmek, yüzlenmek hükmantı uğrattı gerek. Şun efire gelenlerinin emmetine sağ olsun aydiya. Kaçtı aytdınız Emrah Kurbanov. Yaman gowtatlar aytdınız. Menem şu yüreğimdäki aýdyn men blogerlerden, tiktokerlerden öýkeli. Sebäbi hiç birisi geçmiş olsun Nohrovosy diýip 3 munçuk video çekmediler. Nohrovosyndaky ýaşaýan türkmenleriň hal ahwalyna gynanýanlygy barada hiç hilek söz sözlemediler. Men gaty öýkeledim bu adamlardan. Emma Türkiýede bir ölü adwelli bir ölen bolsa olaryň suratyny goýan bolýardylar, gynanjyn o geçmiş olsun Türkiýe diýip o depremde danym her kim video paylaşdylar Türkün içindekiler bilýärmi geçmiş olsun Türkiýe diýip o depremde zatda surat goýup zat edip emma öyle Nohrowosyny sil basyp ýykan ümran etdi o geçmiş olsun Nohrovos diýip hiç bir video paylaşmady. Türkdäkilerin Türkmenistandakylara ýigrenji we Türkmenistandakylaryň Türkdäkilere ýigrenji we sebäbi cemaat baýgary we öwrüldi. Baýgary we öwrülenden soň birek ýigrenç döredi. Men görüpmün. Dirli sağ. Sen propagandan durup biz tamamlaly. Okey. Bolýa, sağ olun, sağ olun. Sağ olun. Şuraya maslahat berenim için, dini buradan düşünürüm için sağ ol. Muslim, inşallah düğülür. Mesela, düğülmese biz düğülürüz. Akim ol, yani sen yeke deyip, ay men maşalamın problematı memnun kaldı deyip fikir etme. Halkım yılında, bilenma yılında inşallah hemmelat gülyal var. Yöne hareket etme, reaksiya vermeli. Action olmalı, hareket olmalı. Hareket olmasa ağzımızda sözler ağzımızda alır. Sen özün için çağırım için hareket ediyorsun. Şunun için sen hükman hareket etmeli. Başka yolu yok şu an. Ondan sen. Başka yolun yine sen futbol oynap yağdadın sen. Koyum olsun ne dedim şimdi. Şu videonu ben YouTube'da koyuyorum. Şu yerde yeni bir gerek dinlersin men aydan da admin yayın etmeli. Şunu bu onu video onu tamamlayayım. İnip yapıştıracağım men akşamdan TikTok'a veren nesip olsa. O gayret edin Murat. Tamam. Hem memnun dine baktı durmuşlar ediyen ve cantalar diyen fide ve doğum. Tamam.
Amin. Amin.